Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamurat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 20-nji iýuly Azat Türkmen hukumatynyň nobatda gepleşigi. Gepleşik söhbetdeşlik görnüşine geçirilýär. Görüşüňiz ýaly. Bugünkü söhbetdeşimem belli Türkmenistanyň raýat aktivisti Dursultan Taganowa Kanadadan efire çykyp otýar. Dursultan, hoş geldiň. Assalamu alaykum alamrada. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Hoş gördük. Dinleyijiler, tomoşaçylar, ýyleşler, bugünkü gepleşik gören sürprizli gepleşik boljakdyr. Şoň üçin soňuna çenli görüň. Sebäbi Dursultan häzir ýaman köp maglumatlar toplapdyr. Näme barada toplanan maglumatlar şol ýani Gulnara Sadykowa hemem şol Akdemir diýip bir iki tane bir haýwan bar. Adam sapat haýwanlar biziň Türkmenistanyň raýatlanmadan gan ýani hamyny saparyp ganyny sorup gelen. Şolary jenayet jogapkärçiligine çekdirmek üçin häzir Dursultan şolardan kösenen adamlar bilen iş alyp barýar, iş alyp geldi. Indi mundan eýlärem dowam etdirmekçi Dursultan. Şoň üçin men siziň adyňyzdan, öz adymdan hem tawursyny aýdýan Dursultanyň alyp barýan iş üçin Dursultana köp tawul. Dursultan gaty uly eýer işini edýän şu wagtyn Kanadada oturan ýerinden. Indi toplanan dokumentleriň içinde men özüm düşünem käbir sürpriz döreden zatlar bar da, bir geň şok döreden zatlar bar. Şoň üçin dinleyijilerden men ýene bir ýerde kaýyş etjek, da soňuny içinde görjek boluň, ýaman bir netije çykarar, özüňiz üçin bir netije çykarar ýaly amma bu taýda bu toplanan dokumentleriň içinde, subutnamalaryň fakatlaryň içinde. Şu mesele bilen baglanyşykly, şondan has giňişirek zatlara öz üçin alýan dokumentler bar, faktlar bar. Geljekde özüňiz üçin peýdaly bolar diýjek bolýan. Şol zatlar göňüňizde tutsaňyz, Türkmenistanyň raýatlary, tapagy ýok, siz Türkiýede ýaşaýanňyzmy, Orsiýetde ýaşaýan, başga ýerde ýaşaýanňyzmy, şular ýaly maşenikler bilen yüzbe-yüz bolanňyzda şol zatlar hökmen göňüňizde tutsaňyz özüňiz üçin peýdaly bolar. Şoň üçin diýjek bolýan. Indi onda bar Dursultan gönden şol dokumentlere geçýärli. Ya öňünden aýtjak adam barmy ýüzlenip şolardan kösenen belki adamlara aýtjak adam bardyr. Sen ýani siziň toparyňyzda goşulmadyk adamlar bardyr. Sebäbi men eşdeşime görä, sen aýdyşyňa görä köp adam gelmeýändir, goşulmandyr siziň toparyňyzda. Ýani siz şol prokuratura ýüz tutan siziň bir toparyňyz bar, adwokata ýüz tutanlar bar, adwokatyň üstü bilen öýde işini çözdirjek bolýanlar bar. Şolar ýaly bir hil iki topar emele gelipdir men eşdeşime görä. Indi hemem düýbünden hiç ilsize asla ýüz tutmadyk adamlar bar, öýlerim kösenipdirler. Öýlerim sen efiriňe de gelýärler, seninle TikTokda ýedi giderli çykyş edip gelýän. Şu mesele barada bolýan, men öýdüm girip oturup dinleýän seni, bir köýde öýdüm goşuldum. Indi sen şu taýda aýtjak adam barmy? Şolar ýaly öýler kösenip şolardan bir giden pullaryny aldyryp, soňam senin hiç toparyňyzda ýa-ni şol iki tane topar diýdik da, biri adwokatyň üstü bilen çözjek bolýar, beýleki de gönden adwokatsy, göni prokuratura barypdyrlar, eýem arzam edipdirler, eýem işem açylypdyr, işe teredilip başlanypdyr. Indi bir näme aýtjak adam bar, şol size goşulmadyk adamlara ýüzlenip aýtjak adam bar, ýa goşulan adamlar bolsun tapagy ýok. Alamrada aslında goşulmadyk adamlaryň näme üçin goşulmadygyny men gaty goý düşünýän. Sizin izleyicilerinize de programanyň soňunda Dursultan birazjyk mikrofonu, telefonu ýakyrak tutýan birazjyk gatyrak bolýar. Men adamlaryň näme üçin bulary arz etmedigini gaty gowy düşünýän. İlk başta düşünemokdum. Soň bu işin içine girip dokumentlary görüp, ugrozalary görüp, sesleri eşidip, hemme zady görenden soň men düşünüp başladym. Başta men ýazgarýadym, näme üçin adamlar şikayet eden ok, näme üçin arz eden ok, näme üçin şular ýaly bilaç edeýin bolup, nälaç edeýin bolupdyr adamlar zat diýädim. Ýöne men düşündüm soňunda näme üçin digini. Adamlara aýtjak zadym gorkmaň, sebäbi sizin näde puluňyz aldan bolsa olar şey dibem sizi gorkuzup otyrlar aldaw ýolu bilen. Eger TikTok'ta bizi görmän Alamradanyň gepleşiginden soň aldanan adam bar bolsa, men TikTok sahypam ýa-da men bir şekilde tapyp bize goşulyp bilersiňiz, arza berjek bolsaňyz prokuratura. Indi sen diýjek bolýanlaryň şol kösenip hem saňa ýüz tutmadyk adamlar esasan gözleri gorkulan adamlar da. Allah. Olaňam türlü hil sebäbi bar, ýani
dokumentsiz kimliksiz galanlar var. Indi özleriniň deport edilmeginden gorkýanlar ya kimlikli bolawam ýet tutmadyklar badyr. Belki men düşünjeme görä olar belki Türkmenistan hökümetinden gorkýanlar birden barsam bana adar beräýmesinde şon ýalbamy? Ýok. Yok, adresleri bar adamların hemmesinin adresleri bar elinde. Sebäbi şu oturma izin oňartyrmak üçin ýa-da şu gumanitarny viza oňartyrmak üçin ýa-da raboçy viza oňartyrmak üçin ýüz tutanda şu adreslaryna hemme zadyny Türkiýanyň migrasiýa soranlygy üçin adamlar eltip beripdirler. Inden bolsa näme üçin ýüz tutanoklar? Bir näçe mysal bar. Adamlara işlen yerlerine polisiýa çağırıp berip koýberenleri bar. Ya da şeyle mende adresin bar, iş yerin adresi bar ya da yakınlar üçün yüz tutanlara ana sen oğlun adresi bar, kızın nerede okuyanını bilyen şey dip ugrajat edenleri bar, düşündünüz mü? Düşündim. Son için ama adamlar gorkotyr. Indi gorkory elementdir belli bir derejede. Sebäbi bara bizim adamlarymyz köpüsi bir hili Türkan adamlarda. Ýa-ni bir sada bir ne ýa-ni bir mekirli waşarýalar ne kanunçylykdan baş çykarýarlar ondan bara ondan peýdalandypdyrlar bu haramzadalar var bir näme bilen ýa-ni Gulnara bilen oýnaşy. Ýa-ni Akdemir şolaň şeýle türkmen halkynyň türkmenden gara şeýle kanundan baş çykarmaýanlygyndan peýdalanyp şeýle gorkoklugyňdan peýdalanyp özlerine şeýle bir gaty köp diýdeje dinipdirler da. Şo görgülden bara hamyn soýup ganyşyp hem kaýdaşym ýaly. Indi şolara mysal ýokmy näzeret? Indi şolar çok ötenen adamlardan ýa-ni taňa ýüz tutanlar hat özleriniň şolardan alan hatlary we ugrozalary ýa-ni haýwat atylyp bad edip ýazylan hatlaryny beripdirler, adwokata beripdirler. Indi şuny hakykatdan men ulanyp boljak da. Sebäbi şu taýda şu hatlaryň özüne de bara şoň mazmunyna seredýän bolýan jenaýatyň elementleri özüňe dörtülip durul. Atylýan haýwatlar bar. O taýda hakyky jenaýatyň alamatlary bar. Şonu ulanyp olara garşy goşup bolýar şol işin içine. Näme şu hatlardan käbirini görkezeyim seni ýöne şu türkçe ýazylanyň üçin sen özüň gaýrat etdi. Mazmuny düşünür dinleýijiler, tamaşaçylara ine şu taýda şu hatlaryň biri ine şu taýda umumyň Gulnara adamlara şeýle haýwat atdy. Gulnaraň haty dämmi şu taýda hat? Hawa. Ine Gulnaraň haty. Ine şu taýda Türkmenistan bilen haýwat atdy. Ýani Türkmenistana barsaň, Türkmenistanda men taňa jeza berdilerini diýilen ýaly haýwat atdy şu taýda. Şoňa ýetge çykmady mazmunyny aýdyp beräýsiň da. Ben diýe Türkmenistanda sen tapmak aňsat diýe Türkmenistanda has aňsat taparyn we Türkmen bolmasamam diýe şu ýerde tapyp sen çären görmek mümkin aňsat diýe. Türkmenistanda özüňi aklap çıkıp bilmersiň diýe. Ondan soň senin diýe haýsy internetden girip maňa bu sapşenýalary ýazanyň diýe men tapyp diýe men sana seni ýok edip bilen diýip ýazyr. Şoň asl manysy şu gyskaca. Indi serediň adamlar şu haýwat atylýan we haýwat atýan, näle haýwat atýan şu Gulnara Sadykowa diýilen haramzada. Haýwat atylýan görgüli şoňa pulunu aldyryp hiç dokumentini işini düzedip bilmedik adam. Yani bulara wada berýär Akdemir danışmenligi firmasy wada berýär bulara. Gulnara wada berýär şoň işgäri hökmünde. Yani size kimlik alıp beren viza uzalyp beren ýa-da hiç iş bitiren o. Soňra şoň bolýa işe bitirmediň indi pulum bar beriň diýse-de sen niýe bärden bir urudularsyň? Ýöne aňyrda da men seň işiň görürüm diýip Türkmenistana da gün bermejek diýilen haýwat atýar-da. Görgül türkmenlerim gorkýan eken şular ýaly haýwatlardan. Ina ýene bir hat şoň dogamy diýilýän ýaly. Ne şu hatda da näme hakda görürüm diýe? Birazcık yakınlaştırın. Allah. Tek kelimeyi yazamaz. Sen diýe maňa bir sözem ýazyp bilmersiň diýe, jylalary diýe TikTok'ta paylaşarım diye, paylaşyan diye gumanitarny viza bilen ýüz tutanlygyň barada diye seni diye konsulstwa şikayet etjek diye, arz etjek diye. Indi seredin, şonu men düşünjem boýunça gumanitar viza diýmek näme diýmek? Gumanitar viza diýmeklik bir uruşdan ejir çekip ýa-da bir katastrofadan da adam uruşdan gaçyp ýa-da syýasy basyşlardan gaçyp,
başka yurda barıp gumanitar viza soralya. Bir öz boluşly tiýatı gaçyp ýaly bir hatda inni bi we şunu ýazýan Akdemir mi ýa-da Akdemir'in öz nomeri şu. ine Yukarıdan Akdemir görkezin. ine Ava. Akdemir ýazýar-da. Indi Ava. görüň Akdemir Türkmenistanyň konsullugyny bilen haýbat atýar. Sen niye gumanitar viza sorady gaşeýlem, ol ýa syýasy iş bilen baglanyşypdy. Diýmek, men seň işiňi konsulluga geçirerini haýbat atýar. Ýagny Türkmenistanyň konsullugam inni şolaň eline ulanylýan bir gorku üçin ulanylýan, gorkuzmak üçin ulanylýan guraly urulypdyr da. Ondan ine bu taýda da şol Ýerde bir zat goşup geçecek alamrada. Gumanitar vizanın alma düzgünleri Türkiýede esasanam şertlerini öğrendim. Gumanitar viza yurdunda uruş bolan adamlar ya da Türk vatandaşı bilen resmi nikah bolanlar, Türk vatandaşından çağası bolanlar ya da 7-8 aylık bolup 7-8 aylık göwreli bolup Türkmenistana samalyot yolculuğu apasny bolan adamlar. Ondan sonra Türkmenistanda liçeni alıp bilmeyecek keseller. Misal üçün bir keseli bar, gatı ağır kesel. Türkmenistanda şu adam liçeni alıp bilmeye. Türkiye'de şu adam liçeni alması için gumanitar viza çıkarıp biliyor. Aslında bu Türkmenistan'a karşı bu международный zaşita ýaly bir zat däl düşündüňizmi? Ýöne Erdal Akdemir haramzadası adamları şu viza aldınız, как будто şu viza alanda cinayet işi eden ýaly edip görkezip görküzýär. Aslında o cinayet işi ya da Türkmenistana karşı bir näme däl düşündüňizmi? Gaçybatalga däl. Ne şu taýda da Akdemir paýyş terler ulanypdyr da, anne sen ýa-da hatlaňda. Şondan düşünýär, şu taýda bir aýal maşgala, şo pulny ýygyna toran üçin paýyş diýýär. Ava. Senin aýtmagyň bilen men diýe maşenik bolamok diýe. Sen tolka diýe götünüň bağışlarsyňyz vatandaşlar emceklerining we öň tarapynyň suratlaryny diýe paýlaşmaga dowam et diýe. Sen utanamokmy diýe. Bayramda şular ýaly, bayramda birazjyk ara beriň diýe. Как будто bu aýaly şo Orada bedeniniň bayramyna ara tokýar. suratlaryny Men düşünjümçe orada Ava. bayramyna ara tokýar. Ova bedeniniň suratlaryny paylaşmak we bağışlarsyňyz welin küntüçilik etmek bilen aýyplaýar. Aslında bu aýal şo ýere dokumentlaryny düzeltmek üçin barypdyr, şonuň üçin pul beripdir, izinden aldanyp ya dokumentlaryny ya da puluny soran wagty haramzada Erdal Akdemir'iň adamlara berýän jogaby şu. Eterediň Türkmen zenanlaryny kemsetişine eterediň bir Türkiýede ýaşap gören bir Kürt neme, Kürt milletiň wekili, şular ýaly edip türkmenleri hemme şol özünden bir pul sorayan aýal hökman jelep bolmaly, hökman öz suratyny, ýani ýalaňaç suratyny ondan mundan görkezip berip ödem. Şular ýalyň hiç bir nemede şolar ýalda da dahilli zady ýok. Eşitişime görä hiç zatda hiç ýerde şo suratyna görkezmeýänler ýalaňaç hiç adam etmeýändir. Emma sen ýaşa edip beren aýal sen ýa-da Gülnara da şonu ýaly tezleri ulanýar. Käbet men gördüm da hatlarynda. Ýöne agyna geleni diýip otyr da sen jelep, aý sen näme? Eýle beýle sen diýä ýa-ni ýanyna bir ýerine alyp barsa da sen oýnaşyňmy? Ol näme? Ol awa. Bir ýöne bir kömekçi tutup bir ýerine alyp barsa da erkek adamy desine sen oýnaşyň getirdiň. Ma sen näme işin oýnaşyny getirdiň? Başga da adyny getirdiň, sen puluny ýygyna ber. Ýok, bular kemsitmeli, olar näme? Psikolog basyşyň görnüşi. Hemme tarapdan jodatlar ulanyp adam sandyrapdyr orýaly diýe da, onuň sen sen wara emosional taýdan gowşagrak bolsaň, kanuny bilmeseň, bulaňa markasynda bir ulykan güýç wadyr öýdüp bara şeýle pikir etseň, ýöne sandyrapdyr orýaly ýygyna boruny pulundan geçerýär, etjek bolýar. Şuňaň bor al şo puly nämeseň et ýöne maňa bir azar berme diýerýär, etjek bolýar da. Ine bu taýda da ýene de ugroza, ýene şu taýda daha haýbat bilen Eredin blog edipdir da, şu hatı yadandan soň ýokarda hasap el ýetirsiz diýip ýazylýar da, türkçe. Gulnara diýjegini diýýärde soň blogla ýa bu adamlar. Şoň üçin bu taýda Gulnaraň nemesi görnenok accounty. Bloglananyň üçin şu görgüliň. Indi bu taýda da seredin şu Gulnara şu taýda näme diýýär sered? Aýalla onu ýetine seredin bir zady düşündireýin. Şu taýda ýadyňa düşýärmi? Näme Dursultan seni gurrun berdiň? Türkmenistanyň, awa men aýdaýyn şu Türkmenistanyň wara tylla 30 wadi bir aýal şu Gulnaradan viza almak üçin näme berýär? Pul töläp zat edip bara.
100 tutya. Olaňa pulu köýýär. 2000 dollar ýaly kardyna alynan pulu köýýär. Ondan bana eğer radar verip başlaya, ondan görgüller var. Günlerini dolap bilmeyen, yıkma yıkılma yaşap gören, maşgalan, şu ayalı şu. Ondan indi ödüňiz gödüňiňe getirin, ozalam günlerini dolap bilen oklar, ozalam bergirde oturanlar, yine 2000 dollar pul alýar, şu ayal tylla oturdy we erini arya, şu alyp berýär, ine men ayallygym Hava aňyrdy ki. Tuzlanyň ayal doğanı. Hava. Hawa, tylla oturdy we ayallygyny. Hava. Şeýlem? Şeýlem? Hava. Ha, o tylla Hava. oturdan özlerle tylla oturup diýilen bir aýalyň Türkiýede ýetip beren bir aýalyň aýallygyny. Ondan şonundan insanyna bilet ýanky vida alyp bermän üçin hiç zat vida bir ýiberen ok, teba ol garantiýa kepil geçýär. Bunlary Türkiýede oturan ýerinden garantiýa berýär. Siz barýaňyz diýen göni Türkiýanyň ilçehanasyna şotaýda vida merkezine tapşyrýaňyz, men adamdan motyr olara aýdylan vida berýärler. Indi vida berilen ok sizin işiniz ret edildi diye bunlara da pulunu qaytarıp beren ok. Neticede de eğerinin sistemine çıdaman şotaydı, şolayal öz nasıl öldür. Öz nasıl öldür. Yani bunlara şon ganna galiya. Indi bu tayda bu hatta näme diýär? Ölen Şolayal. Ölen Türkiye'de ayağına- yaşap beren ayaldy onu, şu ölen ayal, özünü öldüren. Tylla oturdy wa diýilýär da, şu Türkiye'de şoň ayal. Şoň üstüne atjak bolýar. Ýagny sen karz beripsiň de prosentine karz berip innem günel men üstüne atjak bolýarmy diýip bunlary şu taýdan nadaralyk edýär. Şonu biraz düşündirip bereýin şu taýda. Sen çok köpek gibi yürürsün memlekete git yurdumuza diye barcak değil mi sen diye. Sen dine it gibi ürersin diye. Yurda bar diye it yağlı öldürerler sen diye. Sen faize pul vermek demek, pratsende pul vermek de. Sen pratsende adamlara pul ver diye. Ondan sonra pratsendini 4-5 katı izni al diye, 10 katı al diye. Son yaman ervet sözler ulanıp töwýe. Iznanam sen gorkak, jelewin çağası. Sen ýaly adam dünýäde ýok. Tyla tuzwa. Biz seni Interpol kırmızı bülten diye aslında Interpol'a berdik diyen bolýar. Ýöne Interpol hormatly vatandaşlar onu Interpol'a diňe döwletler berip bilýär. Ya da döwletleriň resmi edaralary berip bilýär. Gulnara ýaly maşeniklar ya da bir sıradan şular ýaly edaralar o Interpol'a berip bilen ok berde Gulnaranyň asyl etmegi işi gyskajyk aýdyp geçeýin alamrada. Mysal üçin adamlaryň adreslary ýok. Häzir İstanbul'da şu düzgün ýatyryldy ýöne. İstanbul'un belli bir etraplarından diňe adamlar adres berip PMJ ya da VNJ alıp bilýärdi. Şu adresi yok adamlara men size adres tapıp berýändi, wada berip ýanky adres tapan adresleri de galp adresler düşündiňizmi? Onam özünün ýanynda 9-njy notarius diýen bir ýeri bar. Şu ýerde bejerdi galp dokumentlary adamlaryň dokumentlarynyň arasynda. Ona barar. Şunu aýdaýyn. W общем, kime nähil yamanlyk eden bolsa, şu eden yamanlygyny adamlaryň özleri eden ýaly adamlary aýyplap, şeýdip haýwatat ýa düşündiňizmi? Ha, o neterediň ustada şol ölen ayala hamala şu ýanky tylla oturdy we karz beripmişin prosentine. Indi sen niýe sen günäkar şoň ölümine sen barsaň, olar seni öldürür diýär-de. Bolýa belki tylla oturdy berendir ayaldy onu karz. Berendir alamrada. Başka yerden alıpdyrlar tylla otuzda o karzı töläpdir ayal doğan ölen soň. Bolýa, ýok, indi şonu aýdyllar, şo Gulnaraň aýdyşy ýaly şu hatda karzyna berip üstüne prosenti bilen berenle de on özüni öldürmegine bu beren karzı däl, günäkar däl, sebäp däl. Gulnaraň şo widany bitirmänligi üçin, wida alyp bermänligi üçin o gorguly hem pulunu ýitirdi, hem wida ýok. Neticede özüni nasıl öldürdü. Terediň bu şer aýlygyna bu heleýin bar. Hemme zatda günäkär başga kişi bolmaly. Şo kötenen ejir çeken adamlar bolmaly. Şoň töweregin näkiler bolmaly. Özü bolmaly. Iň esasy sebäbim özüniň şolara beren wadasyny ýerine ýetirmän dokument alyp wida alyp bermeýän üçin bolýar da şo zatlar. Şonu beýlekleň üstüne atýar da. Indi häzir indi ýene bir hatda şu taýda bu taýda da näme nädir aýdaýyn şol
haklar koyan adamdan ýokarda bir hakyn soraýa da bu adam özi hak koyan näle beýlekliň hakyny aladasyny edip bolýan. Şu taýda Demirin adwokatynyň adyndan biri şuň hat ýa şoňa jogap berýär. Bolmasa giýrenine Gulnaraň hasabyndan ýerýär, giýrenine. Ýöne şoň Akdemir'in adwokaty hökmüne çykyş eden bol, ýani şu taýda şoň nemesini okam. Ödem ýa-ki sen tülçümü, sen nämen bu işe goşular ýalyp şunuň ulana ýüzlenýär da, şoňa hat ýadana ýüzlenýär. Şonam eredin, sen näme hökmän tülçü bolsaň ýüzlenmermi? Türkmeniň hakyny sorap sen ýüzlenip bilersiň. Bu bolsa şey diýen bol, neme haybat ýa-da sen tülçümü, sen häkimmi bu işe goşulşar ýaly, ýa sen prokurormy diýen bol. Ýödem Gulnaraňam şu aşakda resmi ýagdaýda ýaşap berýärni aýdan bolýam, şu 24-nji ýyldan bäri Türk raýatlygyny ally Gulnara da atýan bolup şonu hamala inni şu şuhe bara Gulnaraň özi kimliksiz ýokumetsiz gelip berdi. Şonam nemeden bolýar da ýa-ki delillendir ýa-da ýa-ki ýok resmi ýaşap berdi. Inni şu taýda şu adwokat mene şu ýoňsoň adwokatdyr öýdem mok sebäbi şu hatyn ýazylyşy özi türk diline bir gramatny bir ýazylanmy şuň özi. Men pikirimçe Gulnaraň özi ýazýan kadýan mene şular ýaly haty. Özü ýazýan eken, şonu bir anyklap görende, mysal üçin Alamrada bu adamlary nähili gorkuzýar? Men Türk vatandaşy, maňa dawa edip bilmersiň. Mysal üçin Gulnaranyň profiline ýazanda men Gulnara däl, men Gulnaranyň adwokaty Gülsüm Birzat oglu. Eger sen ýene ýazmaga dowam etseň, men seni prokuratura şikaýet etjek, seni dawa etjek. Ondan soň Gulnara Türk vatandaşy, siziň oňa hiç hil dawa etmäge hakyňyz ýok. Resmi nikahy da bar. Şular ýaly gorkuzýar da adamlar. Ene şular ýaly hatdan birini şu taýda ýene görkedeýin. Ne şu taýda men adwokat diýip gurulýar. Şu taýda ýazýar. Hat ýazanna wedem Gulnara ýazýar ýazmasana. Şu taýda Gulnaraň akaunty, Gulnaraň sahypasy şu. Ýöne seredin ýokarda ýazanna şu taýda näme diýär? Men şoň adwokaty diýen bolýarmy? Merik ova Gülsüm Merik oğluyum diye men Gulnaranyň adwokaty diye ýöne ýazanda yamanam köp ýalňyş bardar türkçe ýazanda. Özü ýazyp otyr aslında. Seredin adamlar men de türkçe bu düşünemek bolýan şu taýda bara, ne oturwa, ne nokotda görmersiň şu taýda bir nokodam ýok, bir oturam ýok. Ýöne gidip duranlar. Sowatly adamma ýuridik taýdan ýokary bilim alan sowatly adam hiç ýazan bunu ýaly hat ýazmaýar. Hatda şol bara ýazjak diýip ýazmaýar. Tebe adam sowatly adam öýde awtomatik ýagdaýda düzedip gidýär, dogry ýazyp gidýär. Bu taýda bolsa seredin, baryp ýatan sowatsız adamda görünüp durda şonu ýazýan adwokat däl görünüp dur. Jurist däl, ýokary bilimli adam däl. Gulnara ýaly iňňir bir baryp ýatan bir şamaş aýyrdy. Ýani ömründe bir bilim almadyk, ýokary bilim almadyk. Diňe adam toýup beren haramdadalar, ýazyp biler bular ýaly haty. Seredin, ýekije nokodam ýok, ýekije oturam ýok. Tutuş sözlemlerini seredip çykýan. Ne baş harpa öz adynam seredin. Sen öz adyň ýazsaň Gülsüm diýen ady sen bara adama da. Sen öz adyňy kiçap bilen ýazmaýaňa başda ulu harp bolmaly. Sen özüň kemsitdiň bolýar ol. Şoň üçin ene bu taýda görýäňim bu edýän oýunlaryna seredin. Adwokatlyň adyndan ýalan bolup, adwokat bolan kişi bolup, bir sogat hat ýazýar. Ýazýan hatynyň mazmuny birazjyk düşünür, şo taýda Interpol bilen haýat atýar. Men sen Interpol'a berer, näme dernim bol. Bu yerde diňe Interpol bilen haýwat atanyp adamlar aýdýar, siz Türkiýede WNJ alyp işleýäňiz, Türkiýe döwletine hiç hili salyk töleýäňiz ýok diýär. Bir açykda bu adamlaryň bir açygy. Ýa-da siz diýär Türkiýede kaçak ýaşap ýörsiňiz, siziň diýär olar ýaly işlemeye, ýaşamaga hakyňyz ýok. Munyň manysy näme? Sen Türkiýede raboçy viza almadan WNJ bilen işläp ýörsiň ýa-da sen illegal işläp ýörsiň, tipi men seni şikaýet eden ýagdaýymda sen Türkmenistana gitmeli adam, men seni Interpol'a berjek zat diýip haýwat atýar, düşündiňizmi? Vatandaşlarymyza ýene belgisini almaly ýa-da şu gol dap ýazan hemme adamlara diňe şular ýaly zatlar bilen mürajaat edýär. Bermeli pullaryny bermän. Ondan ýani aýtdyň şu taýda neme bilen galp spravka da alyp berýän eken özlerem diýäňde saglyk ýagdaýy yaramaz diýen bolup galdyrmak üçin medisina nemesini berýärler, spravkasyny getirip berýärler. Bir ýerden olam belli däl ödem aşagyna möhürli adam bar. Şol Gulnaraň hemem şu Akdemir'in gumanitar viza almak üçin bir aýalyň ýa-da saglyk ýagdaýy barada beren guwanamasy şu.
Ondan eltenne de kabul edilmeýändir şeýlem şu ispravka şu guwanamy kabul Şunu edilmeýändir. aýdyp bereňiz kajyk bu öğrenme hyý mesele. Alamrada mysal üçin adamlaryň VNJ, PMJ almaya hakkı var ya da raboçy viza almaya hakkı var. Ya bular işini bilen oklar ya da bilgi işleyin adamlara yamallık etmek için yine bu travmatologiyadan alınan galp mı ya da del mi men buna düşünemok travmatologiyadan alınan bir sağlık raportu. Buna Mhm. benzeş değerli raportu bolan adamlar var. Beyninde rak sağ adam hiç hili keseli yok. Beyninde hiç hili keseli yok. Şolaran beyninde rak bar deyip alınan galp raportlar var. Olar biz davada ulanmak için koyduk. Ondan sonra misal için käbir ayallar var. Hakikattan ham rak, hakikattan ham kesel. Olara gumanitarny viza almalı. Bu galp raportu bolan adamlara diňe VNJ ya da PMJ'ye yüz tutmalı. Düşünüňiz mi? Aslında dokumentlarynyň hemmesini goýup sazlap iýerse dokument alıp biljek adamlar ýöne bilgi işleyin şular ýaly galp dokumentlar, galp adresler, galp faturalar goýşup adamlaryň işleri ret gelir ýaly oňaryp koýberipdir. Ya da şular ýaly ýagdaýda mysal üçin siz illegal Türkiýede ýaşap otursyňyz. Men ýalyma geldiňiz, men siziň dokumentlaryňyzyň arasynda bir sany galp dokument ibersem, barýaňyz dokumentlar tapşyrmaga güç idaresi şu galp dokumenti tapan ýagdaýynda sizi goýbermeýär, sizi primo deportasiýon lageре iberýär. Siziň Gülnara berem puluňyz ham ýandy. Siz Türkiýede ýaşaban bileňiz ýok, siz galp dokumentdan Türkiýede dawa açmaga da hakyňyz ýok, galmaga da hakyňyz ýok. Sizi Ki Türkmenistana deport edip goýberýärler. adamy bara ýankyýal galp dokument üçin türmäde batyp bolýar. Sebäbi sen resmi dokumenti galplaşdyrýan, resmi dokumenti galplaşdyrýan. Onuň Döwlet aldaýan da. ýanky baran aýalam şonu aýplapdyrlar, ýöne ýene de polisiýana da hawar etmendirler öýden. Şo getiren ýanky spravkasyny bar, kabul etmendirler, kabul galp diýipdirler, galp diýipdirler. Şo elten ýerine migrasiýada galp diýipdirler. Nöwediňiz gödäňine getirin. Şol elten aýalyň adyna gidýär şo galplyk. Sen o taýda sen suwd edip bilmeýäň, men şunu Gulnaradan aldym ýa Akdemirden aldym diýip bilmeýäň. Sen şonu alan wagtyň sen bolýar. Eger şonu video alan bolsaň, ýa şaýatdan bolan bolsa bir giden ýanynda. Olar 10 ýaly şaýatlar bilen şaýatlar durka bermeýär onu. Ýa sen wa video aldyrmaýar onu, suwdnama goýdurmaýar. Görýäňiz bilen edýän zadyny. Ýani sen üstüňe sen boýnuňa jenaýat diýişini atar ýalam edýär bular. Şolar ýaly galp dokumentler berip. Ondan indi şu taýda ýene bir neme görkedeýin. Tak. Ine şu taýda serin öýdeni reklam edýän Gulnara heni neme edip otyr diýerler da imoda ne şu taýda Gulnaraň imodaky nemesi şu naşanjygy hakykatyň naşanjygy şu taýda. Ine şu taýda hakykatdan hem belki şula ýaly Türkmenistanyň ne biziň raýatlarymyzyň biri aradan çykypmyşyn. Belki aradan çykan bolmagy mümkin. Joň pasport nemesini hem görkezip, ýa-ni maglumatlaryny görkezip ol seyreden bu dogon garyndaşlar buňa ruhsat berdimi birinjiden? Sen kanun boýunça ruhsat almaly, sen şu ölen aýalyň bir gyýdyň ýanky dokument maglumatlaryny goýup internetde paýlaşyp ýörmäge sana ruhsat berildi. Şonuň dogon garyndaş tarapyndan. Ola bir tarapy, ikinjiden hem şolunny sen hakykatdan hem şonu uğratdyň, uğratmadyň bolan belli däl. Ine hamala şu taýda şoňa ýüz tutanmyşynlar jellämi? Ýanky şuň jetedin uğratyp berdi. Bulam şolar ýaly antan perweri iş bilen meşgulanyp bermişin. Ýani adamdan anamyna girmek üçin edilýän hatda. Aňarsynlar şunu. Awa. Şunu goşjak da hormatly vatandaşlar, Gülnara bizim vatandaşlarımızın 99.9%'ni Gülnara'dan aldananları nädip aldady bilýäňizmi? 2'de 1 TikTok'ta ağlap video koyuyor. 2'de 1 TikTok'ta ağlap video koyuyor. Ana plan vatandaşımız öldü, Türkmenistan'a uğrattım. Gece 2'de bana can geldi, planı öldü, Türkmenistan'a uğrattım. Hormatly vatandaşlar, Gülnara ýaly maşenygy bizim ölülerimiz bilen, bizim ölen adamlarımız bilen näme işi bar konsulstva bar wagty. Näme üçin bizim ölen adamlarımız Gülnara ýaly maşenyklaryň eline galýar? Näme üçin Gülnara ýaly maşenyiklar ölen adamlarımızın üstü bilen bizim dirilerimizi aldaýar? Asıl mesele bu. Adamlar şonun için inanypdyr. Bu gowy aýal eken, ölenlerimiz için ağlaýar, Türkmenistana uğradyp berýär. Ine şikayetçilerin bara hemmesinin arzasında şo sözler bar alamrada.
Biz şoňa inandyk. Meniň aýtjak şu dokument ulanmagymyň sebäbi şular ýaly jenayetlaryň, şular ýaly aldawlaryň üstü açylandan soňam kenizem imosunda TikTok'ta paylaşıp bilen ok sebäp paylaşan ýagdaýynda men maskara edip otyrdym. Imoda paylaşıp kenizem adamlaryň duýgularyny sömürmäge dowam edip otyrdy. Düşündiňizmi? Öyle mana mesele çözüp beren bir mafya ýalymy näme ýalym başga meseleler boýunça dine maňa YouTube ýalar diýip ha ýene şular ýaly hatam görkezýän eken adam men size görkezýin. Ine şu taýda seredin. Bir erkek adam hamala öz aýalyny Türkiýeden ýygyna uratdyrmak üçin Gülnara YouTube ýamşyny ştada. Gülnara YouTube haýyş edip hawa näme denmişin, YouTube tanmışyn, men aýalymy ýerip berdi. Ine şu taýda näme diýär şonu birazjyk düşündirip ber. Şunu men düşündirip bereyim hormatly vatandaşlar. Birinciden Gülnara'ya yazýan adam Türkmenistandan ýazyp otyr. Bu aýal yaman işler edip oturmuşsun, 4 san çağası barmışın Türkmenistandan buna yazıp oturlar tipi deport edip koyuverip berin deyip. Indi men soracak zadım şu. Gülnara özü nelegal Türkiye'de yaşap otur. Hiç ili dokumenti yok. Ondan soň imoda bizim vatandaşlarımızın şahsi malumatlarını alıp suratlarını alıp şeyle paylaşıp otur. Tipi Gülnara'nın gücü bar. Adamlar buna haýyş edip otur. Şu adamlara Türkmenistan'a deport edip berdip Gülnara'nın bular ýaly gücü bar. Şoň üçin hem bu işleri Gülnara özüniň edýänligini görkezip otur. Aslında bu bara ullakan jenayet adamların şahsi malumatlarını, adamların şahsi suratlarını bular ýaly internet ulgamlarında paylaşmak gatty yani surok onu pul cezası bilen hem töläp gaýdyp bolan ok. Gatty jenayet işi bu Ne düşündiňizmi? seredin? Adamları gorkuzmak için menin şular ýaly güýjüm bar. Adamlar şular ýaly meselede maňa ýüz tutýarlar diýip ine imoda paylaşan zatlary. Yani bu bir aýal, bu taýda Umyda diýen bir aýal, ine şu 4 san çağatyn taşlap gaýdypmyşyn, indi şoňam äri aňyrdan näme diýmişin-na, bu Gülnara haýyş edip hatýarýamyşyn. Bir de pulum uğradan ok çağalaryny hiç zat edýän kömegi ýok, şonu aňyrdan bäri uğradyp berişiň çağalamyň ejetini niýe? Berde de ýene başga bir aýalyň suratyny goýup, bu taýda da 5 çağan hamala ejetimişin, 5 çağan aladasyny etmän gelip görmüşin. Awa on näme üçin goýýan bu suratyny? Pasportu yokmuşun, şonun için Türkmenistan'dan haýyş edipmişler, bunu da tutturup koyuvermelimişin Gülnara. Yo onu budan içine boşup bermesen näme ol Gülnara adamlaryň için maşgala meselesini çöýýän adam onu deport edip berýän adammy? Polisiýa mı, migrasiýada mı işleýär ya da bu näme sürçümü, prokuror men düşünemokda edýän işine. Organ işgärleriniň meselesi, eger pasportsyz, nemesiz, ýa-ni dokumentsiz zat gezip beren bolsa, aňyrdan dogan garnaşlar haýyş edýän bolsa çağalar bärde otyr ýetim çaga ýalyp aldy näme diýip. Ýöriçi organlar bar, ol migrasiýa desini tapyp bilýär, buň ýaşaýan adresi boýunça dat boýunça taparýal ýagdaý bar. Näme üçin Gülnara çözmeli o meseleleri? Sebäbi özüni mesele çözýän edip bir görkezmek mafiýa ýalymy bir hil zatlar edip, ýagny kanun, ýagny polisiýa, prokuraturaň bitirmeýän işini men bitirip berin diýen ýaly bir düşünje, şon ýaly bir imiş dörekmek üçin edilýändi görünip durda. Ondan ene ýene näme bar? Ýa-ni Akdemirem Gülnaraň nemesine geçelim. Dil hat berişine geçelim. Öýlerim seredin dokumentler bar şun ýaly. Bulan dil hat diýip berýänler ne seredin? Bular dil hat diýip ulanur ýaly däl. Köp türkmenler bar. Bir giden pul teläp seredin. $3000 pul teläpdir. $3000 pul teläpdir bolyn. Şo pulu alanyň hakyna berýänçe hatyna seredin da şerin niýe? Ondan jennetiň işi $3000 alındy diýe. Bu dokumentler bilmeýän adamlar. Birinciden golum ýok, möhürem ýok. Ondan bular ýaly işler bar, gol ýa möhür bolanlar da dokumentleşdirjek bolsaň, kanunlaşdyrjak bolsaň, notarius edin. Notarius bar ýa. Notarius sana bir garaşsyz bir gurama hökmünde iki ýylyň araňyzda şaýat hökmünde möhür bilen notarius şonu tasdiklap berýär. Hakykatdan şu iki adam geldi şu notariusa biziň öňümizde dokumentini görkezdi ikidem şu şahsiýetler birem tasdiklýär. Şu iki adamyň arasynda baglaşylan şu alalaşygy biz gördük şaýat bolup diýip notarius edaraty möhür watyp tasdiklamaly. Bolmasa hatda Gülnaraň öz möhüründen men möhürüm däl bir ýasap edipdir zat diýip çermendelik edip tapmak ýagdaý bar, şu ýagdaýda. Emma seredin
Ine şun bunlaran şu jagada ýadan ýalgysyň dokument ýokmyny göterip berler biziň raýatlanma. Resmi dokument ýokmyny hamala geljekde birden bir zat dolayta şoň üstünden pulunu alyp biläjek ýaly görgüller. Ya ine bu taýda aşakda $5500 1500 berildi. Awo berdim diýä bir ay diýä. Akdemir beýe berdim diýä. Aşakdanam Akdemirin golunu goýdurupmuşlar. Awo haty ýazýan başga bir adam, ýani şu puluň eýeti bolmalla, ödüm Awa. berdim diýä. Aşakdanam bu golam Akdemirin golumy, Akdemir öz golunu goýdumy, ýa başga da çyrşadymy, ertek gün hud edip bolmady ýaly. Barda çyrşadymy, men diýjek bolýanladım. Ýani bu taýda bu tarapda, tag tarapda $2000 bir beripmişin. Awa olam aldym diýä. Ýöne şu taýda möhür watan bolupdyr, $2000 aldym diýip möhür watypdyr. Ýöne şu möhürem adamlar seredin, şu möhürem mara kanun taýdan suud ediljek zat däl adamlar. Ertek gün olar aýdy bilýär, özleri ýasapdyrlar, mene almadym diýip bilýär. Diňe notariusyň Kart viziti Alamrada Gülnaranın kart vizitinin üstüne depadan $2000 aldım deyip yazıp beripdir. Sözleşme hükmünde ulanıptır da bu işe yaramacak zatları. Ýöne şonda da eger şu Gülnaran öz poçerki bolsa ne haty şu Gülnaranky bolsa şunam näder suud edip bilseler ediler. Ýa Gülnaran öz eli bilen ýazlanyny aldym diýip ýazylyr. Da diýme Gülnara ýazypdyr şonu. Şuna bir işe goşup ulanyp bolýar adamlar. Şunu goşup ýöne şu edil şu öz eli bilen ýazan zady bolsa, onu ulanyp bolar. Eger adam başga adam pul töleýän adamyň özi ýazsa, onda kyn bolar işini emetmek, suud etmek da. Ondan Bir zada diýjek şu ýerde Alamrada hormatly vatandaşlar seredin, eger adamlar özleri göç daresinin resmi sahypasyna girip gerekli dokumentlar tölen ýagdaý tapıp adresine ýa-da türme düşmediği barada dokument ya da şoların pasportynyň nämesi kopyasy şular özleri taýarlap göç dairesine dokumentlar taýarlan ýagdaýynda maksimum çıkacak bu $500 am çıkmaýar. Где-то $200-300 rashodu bar. Ýöne vatandaşlar görýäňizmi? Galp dokument işin içine sokup ondan soň adamların işi retgeler ýaly taýarlama üçin adamlardan alan, ullakan möçberdäki pullaryny görýäňizmi? Ortadaki $5500. $5500'a näme satyp otyr bular adamlar? Näme dolar ýaly ara şirketlerin $5500 sorapdyr, şoňa başga $1500 ne töläpdir görgüller. Ýöne seredin sonra ýani puluny ýene şu kimlik üçin ýani widany uzatmak üçin talap edýän pulu ho adamlar bar ansap ýagşa. Ýani $400-500 bitirip bolajak iş diýäňde şu $400-500 şonu bitirjek adamlar niýelik ýüz tutmaly eger bilýän bolsaň şonam ay. Göç idaresinin resmi sahypasyna girýär, haýsy dokument gerek bolsa adamların kellesinin garşýan ýeri şu. Meniň ýagdaýymda men haýsy dokumenta ýüz tutup bilýän, düşüniňizmi? Ol ýagdaýa göre üýtgeýän zat, mysal üçin şonu öwrenip bilseler, mysal gumanitarny viza girýän göç idaresinin resmi sahypasyna gumanitarny vizanyň almak üçin haýsy dokumentlar gerek bolsa şolar ýazylydyr. Adamların özleri şu dokumentlary alıp öz dokumentlarını göç dairesine eltip berse $200-300 maksimum çıkacak pul. Ýöne bular $5500 bizim vatandaşlarımızın misal için erkekler minimum 7 ay 8 ay işlemeli. Ayallar 4-5 ay işlemeli. Yani adamlar pikir edip görün vatandaşlar minimum 6 aylık işlem pulunu Gülnar'a eltip berip iznanam oňarçak dokumentları ret gelip ondan soň ne şular ýaly nelegal ýagdaýda galyp bize yüz tutan adamlar. Şoň üçin ara kanun boýunça edip bolýan zatlar we adamlar özüňiz eger kanun bozmadyk bolsaňyz bir gödök ýagdaýda şol ýanky Dursultanyň aýdyşy ýaly şo migrasiýa guldugynyň sahypalaryna girseňiz şo taýda ýörükçe şol zatlar düşünýän bölümleri bar. Eger özüňiz düşünmeýän bolsaňyz bir tanyş bilişleňiz bardyr, pul alman zat etmän edip berjek, şonu terjime edip biljek adamlar bardyr, şonu düşünür biljek adamlar bardyr. Ve gynazak da bar Dursultan biziň käwir raýatlarymyz türkmençe ýazylan resmi dokumentlere de düşünen oklar arada biri resmi dille gurulap Türkmenistanda bir bolan wakan gurrun berýär bol näme diýär diýip aşagyna ýazýar aşagyna bir komentar ýazýarlar ýani türkmençe gurulap otýar biri ýöne resmi dille gurulýar bolin şonu dinläp şo taýda näme gurrun diýäne düşünen oklar onuň türkçe dan olar tempolu düşünmeýär biziň raýatlarymyz resmi dille ýazylan bolsa
resmi öz aýratyn dilime da köçedildi la. Onuň köpesiniň kellesi ulaşyp gidýändir o taýda näme gurrun gidýäni, gidýänini düşünmän. Şoň üçin niýjek bolýan? Türkmenliň içinden tapyň tanyş bilişleriniň içinden bu pul alman ýürýäne bir rehimdarlyk edip ýa-bir ýardam bolsun diýip ýa-o elimiň gözümiň soga bolsun diýip bir ýarym sagat wagtyny sarp edip şo taýda oturup terjime edip biläjek adamlardan soraşdyryň. Şolar tapyp bererler, düşündirip bererler. Ondan görýän bu bolýan şol adama bir beren $50 şo sarp eden wagt üçin ýöne bir $5500 däl la bu. $4000 däl la bir $50. Şu kömegi düşünýän giden gitdi berseňiz. Ýa-da näterediň bu haramzadalaryň wara hyzmatyny bitirýän belli adamlar bar. Nätered şo Gulnaraň Aşgabatda ýaşaýan aýallygyny Oğuljan diýip bir aýallygyny bar eken. Şol şo taýda oturup Gulnaraň wekiliniň roluny ýerine ýetirip şo taýda Türkmenistana da pul alyp otur. Nätered ine şu nomer şoň aýallygynyň nomery şu. Ýa birinden $3000 alypdyr şo. Ne ýöne bir mysallaň birine şulam tutnama hökmünde görkezlen zatlaň biri. Şundan bulan bolýar, ýagny Gulnara öz aýallygyny ulanyp Türkmenistanyň içindäki şo taýda da adamlar soýdurup otur. Gulnaraň öýde Türkiýede oturan ýerinden adamlar soýýar, türkmenleri. Aňarda da aýallygyny birden pul alyp işlerinden bitirmeýän o taýdan soýup oturlar. Ýöne maşgala bir zatna öwürtdirler da adam soýmaklygy, adam gany içmekligi. Ondan indi bu kapitalla da ýanky Roza diýip ýene biri bilelikde Gulnaraň müşterilerinden pul alýan eken. Ine şu taýda bu tag tarapdaky nomer. Terediň şu nomery ýene gözlänlerini öňki şu nomeryň öňki ýetiniň adamy näme bir çykýar diýär şu taýda terediň ene Hoca Guliýew Meylis İjan Guliýew diýip bir çykýar diýär. Şu nomer Düşündirip beren şuna. Ha? Yine misal için Türkmenistan'dan pul almalı adamlara şu nomeri sarı kağıza yazılan nomeri Gulnara yazıya neçe manat pul almalı bolsa şonu yazıp adamlara ýeberýär. Bu nomeri gözläp görenimizde yine şu nomerin eýesi Hoca Guliýew Melis İşan Guliýewich adyna bu nomer ýöne. Bu nomeri imoda Gulnaranyň Oğuljan diýen aýal dogany ulan ýa düşündiňizmi? şu Roza Aşgabatda diýen kim ýaşaýan adam? Roza Roza diýen kim? Roza ýanyndaky häzirki. Häne iki Allah. bol ulanýar. Şu bir nomer iki bol ulanýarlar. Onuň Yok, şunu Roza Gulnaranyň häzirki İstanbuldaky ýanyndaky dogany. Bu Oğuljan Türkmenistandan pul alýan dogany. Düşündiňiz? Roza Allah. diýen ýene bir dogany ol Allah. Türkiýanyň içinde adamlar soýup ber. Aha. Indi ýene şu nomer şey gözläňde diýen ýanky şu adamy atçyp geldi ýa ony ýene köýene eýet bolmaly. Şu nomeryň ýanky ozal eýet bolmaly şeýle. Meni hatda pasport nemelerine Ýa-da äri bolup biler. Ya Aýal erim dogany. bolup biler tebe. Indi seredin 1985-nji ýylda dogulany ýa-da belki şoň eger bolmagy mümkin. Dogrudan hem gyzyk eger tanaýanlygyňyz bar bolsa adamlar aýdyň şu adam, ine Hoca Guliýew Meylis İşan Guliýew diýilen adam Oğuljan diýilen bir aýalyň ärim şu kimmi? Ýa-ki iki bolup şu bir nomer ulanýarlarmy, näme diýerler? Belki bilýän wadyr. Ýa-da ýene görkezeýin ine şuň bilen hyzmatdaşlyk edýän Kadir Şarif diýip Gulnara bilen Türkmenistanyň konsullugynyň arasynda ýanky ýürüýte wekili alyp çykyş edip beren biri bar. Ine şul adam. Şundan tanak goýan adamlar Türkiýede ýaşap ber öýle. Öýdem şo Gulnaraň şo ýanky adamlar soýmak meselesinde günden gatnaşyp beren haramzadalaryň biri şu. Näme diýär bular hamala ýanky öýde bir uzul işläp bir telekaçylyk edip bir kurtoy adam ýalyna mesele çözüp beren adam ýaly gorkoýdýam şunu öýden ne bar? Öýdem Türkmenistanyň şo konsullugy bilen aralykda gatnap iş bitirýär şunu. Ýani Türkmenistan konsullugyna gerek zatlarym getirip berýän kişi bolýar şunu. Ondan öýdem bu kim ýönemeýän adam da bu Kakasy öz döwründe Türkmen awadyň dünýä awadarynyň başlygy bolan Atası. Da. Atasy. Allah. Atasy Kakasy Atasy. Şu hak bana madı Kadir Şarif. Şu yadyňyzda saklan Kadir Şarif. Atasy öz döwründe Türkmen awadyň dünýä awadarynyň başlygy bolan. Ödem şoň bilen hep öwünýärmişin. Men atam falan näme diýip. Ondan ýene biri bar. Bu taýda Şurada bir düşündürüş menen berip geçecek. Hormatly vatandaşlar, bu Kadir Şarif diýen adam Türkmenistanda maşenistwa bilen türmäge girip çıkan adam. Nähili giripdir? Sizi Türkiýe uğratjak diýip adamlardan pul alıp türmäge giripdir. Ondan soň Türkiýe gelýär, köp adam Türkmenistanda aldapdyr. Henize men efirlaryma
Türkmenistan'da aldan adamlar gelip yağda aydıp berip oturlar. Ondan sonra Türkiye geliyor. Türkiye'den yeni maşinistva statyası bilen Maltepe türmesine girip oturup çıkıyor. 2023. yılda çıkandan sonra Gülnara bilen işleşip başlaya. Gülnara bu adamı bizim aldanan adamlara şu adam konsolostvada işleye deyip görkezliyor. Men bunun suratını TikTok'ta paylaşandan sonra bu adam bana can edip men bilemok doğru ya da yalan öz dili bilen aydıp berdi alamrada. Nähili? Misal üçün bunun aytmağına göre Türk soylu belgeleri getirip $700'dan satya ya da adamların resmi nikahı bar mı yok mu şolar yağlı dokumentlar getirip Gülnara $300'dan beri Gülnara $500'dan bizdeki aldanan adamlara satya düşündünüz mü? Bu adam Gülnara bilen konsolosluğunun arasındaki getir götür ediyen ayağının aslında maşinam var, ak maşina. Şu işleri ediyen adam. Düşününüz. Onna Öldürü bula bilen adam aydı otur. onna bula adam hakykatdan ham Türkmenistan konsulluğu bilen günnün bağlanşykly adam bolýar-da. Eger şo taýdan hakykatdan ham guwanamary, resmi namalary getirip berýän bolsa konsullukdan Gülnaran ýa-ni firmasyna demek günnün konsulluğum şol işe dahil bolup çykýar. Bir Günnün zat tok. göçecek. Hı? Ova bir zat göçecek. Alamrada maňa jaň edip aydyp berende biziň aktivistlary meni nähili konsolosluğunun izarladandığı barada haysy markete girdim, nire gittim, kim bilen gittim, kim bilen görüşdüm. Şolar aydyp berip otur. Aktivistler konsolosluğunun nädip kimlere izarladanlığı barada ine diýär. Bize diye konsolosluğa buyruk beripdi seni izarlamak üçün diye. Biz öňe sana podдержка edip diye seni izarlamadık diye. Şo zatlara çenli aydyp berdi şo olan. Indi şol olanyň şu Düşünüňiz. Kadir Şarif diýen taňa jaň etmeniň sebebi näme? Men adam agdama Men diýip paýşa suratını çykýar. paylaş. Ova, men suratını paylaştım. Adamlar köp şikayet ettiler. Şu adam bizi 2 yıllap, 3 yıllap göç idaresine eltiyemiş adamları yöne göç idaresinin içine sokmaya migrasiyanın. Ondan son birazcık araştırıya, son İstanbul'u gezdiriye, öyle eltip düşürüye. Nem boldu? Ay bugün bolmadı bizim adamımız yok göç idaresinde. Men özüm sen dokumentlarını eltip berýän diye. Ondan soň aýdýa men sen dokumentlaryňy tapşyrdım indi Ankara'dan habar garaşmaly diye men dokumentim bilen bilelikde tapşyrdyk meninkiye подтверждение geldi yakında senkä de gelýär diýip ýanky rak ayallary köýten dağlı sada oğlanlardan 4.000 5.000 alıp 1,5 2 yıllap aldap gezen adam haramzada şu. Düşündüňiz? Indi görýänmi? Öz maşynyny ulawuny ekidýän bolup, aladatyny edýän kişi bolup, dara Gülnaran firmasyndan ekidýänmişin şeýlemi? Gülnaran şo Gülnaran işini bitirip şoňa kömek edip beren adam hökmünde öýden dokumentini tapşyran adam hökmünde anama girmek üçin öz ulawuny, öz maşynyny adamlary şo ekidýän bolup, ýa-ni migrasiýa ekidýän bolup, eýlap gatnadan bolup, aladatyny edýän kişi bolup, sebäbi aralykda bir giden pul berip oturýar-da. Şoň üçin Allah. aladatyny etmeginiň sebebi otada alada edýän kişi bolmagynyň sebebi şoň üçin bir giden Alamrada. pul alyp oturýar. Migrasiya sokan o adamlar haramzadalar. Просто Ertip adamlar tapşyran uspokоить bolýar şeýlemi? etmek için, yok adamlar uspokоить etmek için ofisine çağırıyor, ofisine gelen son Kadir geliyor. Gülnara'nın buyruğu boyunca Kadir göç idaresi eltiya yöne göç idaresi sokan oklar adamları yön uspokоить etmek için İstanbul'u gezdiriyor, öğün eltip taşlaya. Ondan sonra adamlar ne için göç idaresine girmedik, ne için dokumentleri tapşırmadık, ne için menden bayırmak izi ayrı alınmadı diyende bizim adamımız bugün yoktu. Indi men sen özüm dokumentlerini tapşıryan. Mende sesi var. Sesi var, men özüm zapis edip aldım. Haramzada diye näme üçin adamları beýdip aldadın diýenimde men diýe dokumentlaryny eltip göç idaredeki kserokopiýaçyya berdim diýe. Näme üçin kserokopiýaçyya berdiň? Adamlar dokumentlaryny migrasiýa göç idaresine tapşyrmaly diýende maňa Gülnara näme diýse men şonu etdim diýe. Primoy aýdyp otur. Bu ýerde de kazat edilecek. Göç idarasynyň ýagny migrasiýanyň içine öýde girýär. Bir iş bitirýän kişi bolan girýändir ol. İş bitirýän kişi bolan ol girip çykýanlarda tanışlar gördüm, işiňiz bitýär, dat men gürleşdim, arkaýyn onuň dat diýip hem köşeşdirýändir. Girip çykýandyr ol, öýde daşynda oturýanlar elbetde girip çykyp, soňam şey diýip köşeşdirip, onu adamlarym geň görýär-da, geň görmeginiň sebebi sen otada barmak ýydyň, goýmaly zat etmeli, bir giden öz goluny çekmeli. Bu bolsa hiç zat etdiren ol adamlara, baran adamlar diňe maşynda garaşdyrýar, öýde girip çykan bolup hemme dady tanışlar bilen gürleşildi, bitýär dat diýip şey aldy.
anama girip. Bir zat görüşecek şene. Göç idaresi siz eğer dokumentlarınızı tapşıracak bolsanız sizden başka hiç kimden dokument almaya. Yine men öz tecrübem menin advokatımın elinden alan ok. Menin şahsi özümden almalı. Advokatınızdan dahi alan ok siz bolmasanız. Düşündünüz mü? Siz barmalı. Tanış görüp zat edip edilýär diýilenne de bar ha. Şo taýda bary bir siz barmaklaryňyzy ýedin hökman goýaýmaly, goluňyzy Allah. siz çekmeli. Senin Allah. adamga hatta adwokatyňam golun çekme haky ýok. Siz o taýda bir giden dokumentlere gol çekmeli, baryp dokument tapşyraňyzda. Şuňam? Allah. Şoň üçin adamlar olar ýal sada bolmaň, sada bolmaň. Ondan indi bu ýanky bu haramzadan gurrun etdik. Onuň ýene bir kömekçisi bar. On kömekçisi ýene Gulnaran. Bu kömekçisi näde? Gulpaşa Rejepowa diýilýär. Gulnara taýdy ki bilelikde adamdan şo dersini toýýan Türkmenistanda bir aýal Türkiýede şuň bilen şuň firmasyny işläp berýär. Şol aýalam ýatda saklan. Adamlan ganyna galan gan horlar. Bir giden adamyň özüne özüne atyp öldürilmegine sebäp bolan gan horne şol aýala gan hor diýen bolýar. Şol aýalyň boýnunda Gulnaraň boýnunda bir giden adamyň gany ýatyr. Gany ýatyr. Bir giden adamdan haky ýatyr, bir giden şagalan agzyndan kesilip törenän pula ýaşap berler şu haramdadylar. Haram ýep berler. Öz şagalaryna da haram ýedirip berler. Öz tokum tiýjine. Bilip goýuň şulaň garyndaşlary, dogan garyndaşlary. Siziň şu garyndaşlaryňyz haram ýep ber adamdan hem ganyna ýaşap ber, ganynyň azabyna ýaşap ber. Sizem ýadgarmaly şunu, şu garyndaşlary, Gulnaran garyndaşlary. Sizem ýadgarmaly şunu. Şuna Gulpaşa Rejepowa diýilýän bu haram eleýiňem garyndaşlary çykyp ýadgaryň şunu. Näme üçin sesiňizi çykarman oturýarsyňyz? Şolar ýaly jenaýetçiliklarda, şolar ýaly gan horlukda eliňiz bar siziň, aýallagyňyz ýa jigiňiz mi siziň nämeňiz? Kimem boldy? Görüşecek zadım bar şu ýerde. O Şu Gulpaşa Rejepowa diýen Allamrada Gulnaranyň kimden näçe manat alyp kimden näçe manat almaly bir depter, gara bir depteri bar eken ullakan. Şo iş yerinde şu müdir şu Gulpaşa Rejepowa. Şo depteri şu ýöredýär. Ondan başka Gulpaşa Rejepowanyň bank akkauntyny ulanyp Türkmenistandan 10 adam gelipdir Türkiýanyň Ankara şäherine. 10 adam tavuk nämesinde fermasında işläp başlapdyr. Ne giýje bar, ne gündüz bar diýär. Şular ýaly gözümüz açyk başka yerimiz ýapyk plyonka paketler giyip işledik diýär. Berde sağlığımızı yitirdik. Hayır senden. TikTok'ta gördük ağlaya zırlaya. Şuna 100 tuttuk. Onu $850'dan iverdik. Raboçi vizalar var. Diňe raboçi vizalar transfer. Başka bir iş yerine transfer edip iş yerini almaştıracak bolan adamlardan $800'dan iverin men size edip berýän diýe Gulpaşa Rejepowanyň bank akkauntyny iwerýär. 10 adam $850'dan iwerýär. Şondan soň ne Gulpaşa ne Gulnara telefonu açmaýa, ol adamlara illegal ýagdaýda galýa, gidenem pullaryna bolýa. Muňa meňzeş ören köp waka bar Allamrada. Ören köp waka bar. Indi adamlar şu kanunçylyk tarapyny biraz düşündirjek bolýan şo dokumentiňiz gaýtarylanyna, şu bolanok şu dokumentiňiz geçerli dokument dälip gaýtarylanyna şo taýda bir zat ýazylýan eken 32-nji madde esasyna edildi diýilip jogap berilýän eken. Näme şu taýda aşakda okursaňyz 32-nji maddede aranan ýa şertlerden biriniň diýär weýa bir näçesiniň ýanky ýerine getirilmeýändigi sebäpli diýe gaýtarylýar diýip ýazylyr. Indi şu taýda da bar 32-nji maddede aranan ýa şartlardan biriniň weýa bir kaçynyň diýe ýerine getirilmemesi weýa ortadan näme edilmesi şol ýaly näme diýär. Indi şunu düşündiripler, köp kişi düşünýän 32-nji madde diýerler. Türkmeniň içinde baş on ýaly düşünjede öýlerim bilen 32-nji madde bolany nähil madde, näme ýerine getirilmeýändir. Şonam Gulnarada düşünýänler adamdan öýlerim düşünýänler. Ana diýär siziň ölgünäňiz diýär bir zat ertmänsiňiz. Sen ertmel dokumentler sen taýýarlamaly. Gulnara şeýlem Akdemir haramlar öýler taýýarlap şu düzgün bozulmaly ýaly etmeli. Bular diýmek näme diýär? Şu düzgün öýler bilýär. Gulnara da bilýär, Akdemirem bilýär. Şu düzgün bozular ýaly edip hem jemläp dokument ellerine berýär. Bar tapşyr aýdy, hem bir taýýar diýär. Soňra bu ýygyna şunu ýaly jogap gelýär. Ondan olaram ýok, bizim günämiz näme diýmek tenniýe. Siziň günäňiz sen hemme düzük edip berdip men taýýarlap berjek diýip pul alýan, wizaňyzy alyp bereýin diýip pul alýan. Soňra diýär döwlet bilen araňdaky
mesele olýar. Raýatlara jogap berenlerine bilýänsiňiz. Bu diýä biziň aramyzdaky mesele däl, sen bilen ýa Türkiýe döwletiniň arasyndaky mesele diýä. Bir Şol zat düşünmek göster. Hı? Hormatly vatandaşlar, bular ýaly aracı şirketler sizden haçan pulunuzu alıp bilýäňizmi? Sizin adresiňiz, sizin hemme dokumentiniz tamam bolsa, görýä, hemmesi tamam. Ondan soň siz bilen düşünüşip bilýär. Eger sizin dokumentlaryňyz taýýar däl bolsa, size mysal üçin alamrat git seň adresiň ýok, git seniň saglyk sigortaň ýok ýa-da şunun ýok, munun ýok diýip size duýdurmaly. Siz hemme dokumentlar getirenden soň sizden pul almaly. Doğru dälmi? Hı. Ýöne bu haramzadalar adamların dokumentlaryny görmeden, bolup bolmajagyny bilmeden, bolmasa da seredin 32-nji maddanyň men size terjümesini berdim. Bolmajagyny bilse de bir minut bolmajagyny bilse de adamlara sırf pulunu almak için, ýalňyş işlem için, ýalňyş dokumentlar tapşyryp tapaw diýok, ret gelýär ýa-da ýok. Men başvuru yaptım mı? Yaptım. İyi verdim. Ana, şey dip adamlar aldapdyr. Düşündüňiz Mesela şu migrasiya meselesi kanuny bar, o kanunyň 32-nji maddasy bilen düşünjeni şu taýda türkçe hem abytada, orsça hem ne şu taýda şol atkaz gelen ýagdaýynda nähili ýagdaý bolup bilýär. Ne ваше заявление было рассмотрено отрицательным результатом diýär. Sizin diýär şikaýatyňyz diýär, arzaňyz diýär, reddedildi diýär da, ýagny negativ netije bilen gotordy. Näme üçin? Indi şuň sebäplerini bolup biläjek sebäpleri görkezilýär şu taýda. Не выполнено одно или несколько условий, предусмотренных статьей 32, либо эти условия утратили силу. Ягни ýa-ha diýär şulaň ýa-haýsam bolsa bir nemeleri bozulan ýa-da diýär şoň kanunyň özi ýatyrly düzgün üýtgedi diýilen ýaly. Mysal üçin nähili nemeler bolup biler-de, bolajak sebäbi проблемы с адресной регистрацией или договором аренды. Yani sizin adresiniz yanlış görkezlenir diye. Yani bolup biläjek sebäpleriniň biri adres kaydı veya kira sözleşmesi. kontrakt. Sizin ýaşaýan öýüňiz barada kontrakt. Ine şu men öýü arendawać etdim, mende kontraktym bar diýip görkezen adresiniz. Awa. Diýmek, ýa sizin ýa adresiňiz yanlış görkezlenir ýa-da sizin dogoworuňyz şol neme baradaky, arenda baradaky. Dogoworuňyz güýjüni ýatyranlar, sizin olurky nemeňiz beýem güýjüni ýatyran belki köne nemäni görkezýändiňiz. Olurky arendaň ýanky bir zadyny görkezýändiňiz. Mysal üçin. Ondan ikincisi недействительное или отсутствующее медицинское страхование. Ягни sizin ýanky näme diýilýär şoňa saglyk baradaky ähtiýaçlarynız bar. Ova, yok, geçersiz veya şu yerde уже sağlık galp raportu ulanılanlığı barada eýem dokazatsyzsa düşündüňizmi? Sigorta, sigorta diýilýär şo saglyk bar. Şo sigortaňyz ýa-da berilmedik ýa-da ýalňyş doldurulan şo sigorta berilenen bolsa, diýmek şonuňyz alınmaly ýerinden alınmandyr, size galp berilipdir. Mysal üçin ýa-da erhel şertler bar. Ola ikincisi ýene bir sebäplen bolsaň, недостаточное финансовое обеспечение diýär. Yani sizin şu Türkiye'de kalmanız üçün, şu vize almanız üçün sizde ne eylemlerse gor pulu olmalı. Sizin bank hesabınızda görkezmeli pulunuz var. Siz yönü bank hesabınızda hiç net yok olsa, nol olsa, sıfır olsa siz şunu da siz kabul ederlik. Siz dil pasaplan ya sizin dokumentiniz. Olam näme üçin her bir ýurtda Ýewropada da bar. Şoň ýaly kanun Ýewropada da galmak üçin siz bara her ýyl çykkan ýagdaýa düşübilýäňiz da, adam düşübilýär. Şonda öz-özüňi ekläp biljek ýagdaýda bolmaly sen. Köçede galmaly. Öz-özüňe bir ýetäjek bir hepdemi bilen mok Türkiýe kanuny boýunça minimum aýlygyň näçe meçhur bolmaly mysal üçin. Aýdýaly işsiz galyň, ýarawsyz galyň, bir zat galyň sen öz-özüňi ekläp biljekmi şol arada? Ekläp biljek däm. Köçede galyp bomж boljakmy? Döwlet onu islänik. Köçede bomjlaryň köpelmegi islänik. Sen öz-özüň daşary ýurduň raýaty hökmünde gelende sende bir gor pul bolmaly. Onam sen görkezmeli. Bankdan ýörüýte, şonu ýanky kepilname alyp, ine şunu çoşum möçürde men pulum bar diýip. Şolam ýeterlikmi kanun boýunça? Türkiýe kanuny ýeterlik diýämi? Onam size düşündiren oklar. Mysal üçin Gulnara da Akdemirem şon ýaly guwanama, şon ýaly kepilname bolmalygyny düşündirýän däldir sizin köpüýüňizde. Alternativi bar. Alternativinde nähili eger sizde şolar ýaly mümkinçilik bolmasa, size bir Türk vatandaşy taatnama diýen bir dokument bermeli. Ol näme diýmek?
Ine Allamrat misal üçin men Türk vatandaşı bolsam, Allamrat meniň ýanymda şu süre boýunça galýança men şundan näme diýär? Men kepil Em, geçýän, men şuň Men çykda kepil zaten geçýän ödüsü. diýär. Howwa, Men şuň çykda howwa, zaten ödüsüm howwa, almaga taýýar diýip howwa. biri eger kepil geçdi, şoňa şu barada ýanky hat berse, onu bolýa, onu şol adamyň boýnuna bolýa. Ertek gün onaň birden taňa ýa-da aýdaly sen işde galyp birden edip sen eklenişde galsaň, sen köçede galmady ýaly biri şoň jogap berşilini öýsüne almaly. Olam düşünüpdir, olam. Onun indi şonu düşündürýärlermi? Nemede bunlara bilen aktif düşündürýän däldirler. Şoň dokumentlaryň içine goşulýarmy şu barada kepiline goşulýan däldir. Ondan ýene bir sebäbi näme bolup biler? Отсутствие или недостаточность необходимых документов. Başga da diýe goşmaly dokumentleriň belki ýetmeýändigi sebäple diýe edilendir diýe geret edilendir. Ondan ýene bir näme? Другое не соответствует требованиям статьи 32 zakonu şuýna kanunyň nomry şu ýa-da migrasiýa barada 64-58 nomrly şu kanun eger gözleseňiz migrasiýa tahypynyň Bir zat tabyplar. koşacak şerde. Ýene bir gezek gaýtalaýan Alamrada adamlar näme üçin Gülnara yüz tutýar? Haýsy dokumentlar gerek? Şu dokumentlary bara eksiksiz taýarlap, ret gelmez diýal taýarlap maňa belki men ret almaýyn diýip 3000, 5000, 2000 dollar berýär. Düşünýäňizmi aýtjak bolýan zadymy? Sen eger ine gördüňiz näme üçin ret gelipdir adamlara? Sen eger şu dokumentlarynyň ýok, taahhütnamasy ýok, ýok adresi ýok. Adresi ýok, ýok bolsa näme üçin adamdan pul aldyň? Adresi ýok bolsa näme üçin tapşyrdyň ret geljegini bilip durup? Näme üçin? Düşünýäňizmi aýtjak bolýan zadyma? Şol ýaly sebäpleri da, ýa-ni sebäp bolýan zat öýleri adamlar düşünýän oklar. Bir giden petde dokument alan bolup aryp çawşyrýarlar. Öýlerini tawşyrtýarlar, ýa olaň öýe tawşyran bolýar. Soňam olara ret gelýär. Onuň adamlar düşünýän ok, näme üçin ret gelýär? Onuň Gülnara düşündirýänem däldir. Onuň göçe darasam belki düşündirmän biler, ýa konkret görkezmän biler, näme ýetmeýändigini. Göçe dara borçlum däl, hemme zat görkezip durmaga da belki. Göçe dara umum jogap berýändir. Siziň dokumentleriňiz ýeterliksiz diýip. Bu sebäpden dolaydy bu. Siziň getiren dokumentleriňiz ýeterliksiz, ýa-ni wiza berilmek üçin. Ondan siz öýdüňiz, biziň ýene de türkmenlenmediň ýa-ni köpüsiniň nadanlygy nämeden? Şonuna baran soň ret geldimi? Sen ret aldyňmy? Barda sen anyklaşdyr. Misal üçin edil şu deport edilme kopi ýokmy saňa? Näçe ýene de odalky köne widan tap ýene de güýji barmy? Bar göçe darasyna da sonra maňa ret geldi bolýan, anyklaşdyryp berin gaýrat ediňde näme meselede men dokumentime ýetmezçilik dokumentimde ýetmezçilik bar diýip. Onuň olar saňa anyk görkezlerler. Sigortaň ýetenokmy? Ya sen adresiň ýalňyş görkezlepdirmi? Ya da şol jaryň eýesi bilen teň araňdaky şertname alalaşykyň güýji ýokmy? Şol talabalar doldurulmandyrmy? Ya da ýazylanma ýalňyş ýazylypdyrmy? Her ýerde atlar bolup biler. Onuň size anyklaşdyrdymy? Sen ondan gelýän, Gülnaraň ýanyna gelýän ýa başga ýeriň ýanyna gelýän. Näme şu dady, sen goşmandyň Gülnara. Sen menden şunça pul alyp ýeňiň alanyň haram bolsun. Sen bir giden pul alyp şular ýaljak goşmaly dokumentim sen goşmandyň men dokumentleriň içine. Menem ödüm bilem, men näme kanundan bir habar, sen habarly. Sen etmeli şonu. Eger men kanundan habarly bolsam, men näme sen ýanyňa geleýin, men ödüm onu dolduruşdyryp ödüm goşjak derçik. Men sebäbi, men sana näme üçin ýututýanmyň sebäbi. Men kanun bilen sen hemme zady ödüsüň alýan, ertek gün wiza çykmagyny sen boýnuňa alýan sebäbi dokument dogry etdirilse, wiza ýokman berilýär. Wiza berilýär, sen bir jenaýet etmedik bolsaň bilenmok, ogurluk etmedik bolsaň, adam soýmadyk bolsaň, işiň prokuratura düşmedik bolsa, suwda düşmedik bolsa, sen bir adaty öz ähmetiň bilen ýaşap beren adam. Sana atkaz gelmegine sebäp ýok, sana ret gelmegine hiç sebäp ýok. Diňe bir sebäp bar, şu dokumentleri düzetjek diýip boýnalan haramda sen dokumentini doly şu taýyp tawşyrmaly, adyny tawşyrman. Şu taýyp goşmaly. Doğru dokumentlar taýarlamaly. Soňam siziň kriteriýaňyza göre Alamra mysal berýände Alamra daganyň ýagdaýy haýsy wiza üçin ýüz tutmaga el ýeterli. Dursultanyň dokumentlary haýsy wiza üçin ýüz tutmaga el ýeterli düşünýäňizmi? Şonu dogry etmeli. Dokumentlar dogry taýarlap. Ondan indi şu kanunçylyk meselesinde ýene bir zat da şu taýda görkezjek zadym bar. Şu geçen ýylyň mart aýynda 2025-nji ýylyň mart aýynda
Türkiýeň territoriýasyna gaçak galan adamlary legallaşdyrmak, kanunlaşdyrmak üçin ýörüýte kanun kabul edildi Türkiýede. Bir giden kişi eşdendiňiz. Indi şo taýda da şu köp adamlar düşünen ok şol nädip ödün kanunlaşdyrmaly, nähil dokumentler tapşyrmaly. Şu meselede de kösenip berenler badyr. Ine şu taýda esasy aýdylýan zatlar kimler diýe yararlany bilerler. Şu kanundan kimler peýdalany bilerler. Nähil ýagdaýda dursultan gaýtasyp düşünür. Ne Türkiýeň öz işini siz ýaşap berdiňiz, kimliňiz odalyk bir wizaňyzy gutorup durup, şondan illegal ýagdaýda, gaçak ýagdaýda ýaşap berdiňiz. Indi size geçen ýyl şert öğretdiler. Geçen ýyl şert öğretdiler. Gaçak galyň bolýa gorkup oturmaň, çykçak bolup oturmaň. Gelin deňe dokumentini tapşyryň. Takminan nähil dokumentler gerek şu ýagdaýda. Şu adam şu Olamaz kanun abi, işleýär, şu adam işleýär şu kanun. işleýär, hova işleýär. Şular ýaly ýagdaý bar. Bir programmada Türkiýanyň içeri işler Bakandan soradılar. Yani Türkiye'de, Türkmenistan'dan, Özbekistan'dan gelen köp adam var. Onlar hazır illegal ýagdaýda galypdyrlar. Pandemiýa sebäpli, başga sebäplerden dolayı ýöne käbir iş beren adamlar şular legal işleme üçin mümkinçilik gözleýär, tapan ýoklar diýip. Soňanky Türkiýanyň İçişleri Bakanı şular ýaly bir açıklama yaptı. Türkiýanyň içinde bolup durup illegal ýagdaýda galan adamlar özlem şu öý işlerinde işleyen adamlar ya da başka bir edarede işleyen adamlar aftan amissiyadan peýdalanyp bilýär. Kimler peýdalanyp bilýär? Öý işlerinde işleyen inostraniçlar, Türkiýe'ye samolyot bilen gelen yasal yani legal gelen Ine şu taýda adamlar. okap berä, ine şu taýda okap berä, Ova, öý ev hyzmatlaryna hizmetlerinde çalışan yabancılar, Türkiye'ye yasal giriş yapmış olanlar, pasaportunun vakti in az 8 ay geçerli bolanlar, iş berenin, misal üçün menin başlığımın neçe manat aylık alyanı ve nerede yerleşýäni, şolar barada dokument bolanlar şu yankı amisadan peýdalanyp bilýär. Kimler peýdalanyp bilmeýär? Türkiýanyň illegaline samolyotsuz kaçak girenler granitsadan, başka sektörlerde işleyen adamlar ya da pasportunun gıyska wagtda sürogy dolyan adamlar şundan peýdalanyp bilmeýärler, düşündüňizmi? ine ýöne köýdüdügün o adamlar birinjiden şol ýanky öý hyzmatlary bilen ýaşan bolsaňyz, şo öý hyzmatyny edýän ýanky hojaýynyňyz bar. Şolar size neme bermeli, ine şu işi edýär diýip ýanky tasdiklama bermeli şeýlemi? Öý hyzmatyny edýär zat diýip. Ondan ýa-da Türkmenistan ýanky Türkiýe territoriýasyna ýasal giriş yapmak. Ol näme? Ýasal bolanma kanuny şeýlemi? Legal samolyot bilen gelipdir. Granitsany bozup kaçak girmendir. Awa. Resmi ýagdaýda gelipsiňiz, başda geleňizde soň wizaňyzy gutorup dur, onu da mesele däl. Geleňizde siz kanuny bolman giripsiňiz. Ondan pasportuňyzyň möhleti adamdan ýene de 8 ay iş neme bolmaly. Ýene de güýji bolmaly. Hatta 6 ay bolsa da bolan o adamlar. 6 ay galanan bolsa bolan o ret gelýär şonda. Adamdan 8 ay bolmaly pasportuňyzyň güýji. Ýene de galan güýji. Ondan şol gelip odalyk iş beren adamlar ýanky ikamet şu şartyn ýanky odal resmi ýagdaýda bir ýerde işleýän şeýlemi? Edarada. Allah. Ya Şolar. resmi bolmasa da nelegalini işläpdir, ýöne nelegalini galypdyr. Şu adamlar yine ýüz tutup bilýär, düşündüňizmi? Ýöne Ýöne şu öý işinde işleyen adamlara değişli. Bu karar öý işinde işleyecek adamlara değişli, düşündüňiz? şu kanunlara, şu düzgünleri siz göçe darasynyň nemesinden takypatyndan tapyp bilersiňiz, çalışma izni diýip ýazsaňyz, göçe darasynyň mene şu taýda nemesi saýtyny görkezdim. Men şu wideoň aşagyna goýaryn adamlar. Şu saýtyňa şeýlegesini goýaryn. Ondan şu taýda ýene bir maglumat, gysgaçyk maglumat beren çalışma izni nedir? Ýabançy çalışma izni nasıl alınır? Ýani şol daşary ýurtlar nädip şol çalışma izni zähmet ruhudyny nädip alyp bilýärler. Şo barada da şu taýda gysgaçyk ýöne ýören mazmunly maglumat beren bir saýt bar eken. Ödem şu taýda düşündirýärler. Şu düşündirýärler ýagny ýurt içinde, ýurt içi başvurmasy bar. Eger siz Türkiýanyň içinde gezip beren bolsaňyz, çykmanam taşyr bilýäňiz. Eger ýurdun daşyndan taşyrjak bolsaňyz, onda nähili şertler bar, niýelik taşyrmaly, nähili dokumentler, gerek şu zatlar düşündirilen şu taýda. Türkiýanyň içinde bolsaňyz, ýa-da Türkiýanyň daşyndan taşyrjak bolsaňyz. Men şu taýdyňam
hem şu neme güç adaratının hem şu taýty sahypasynyň hem şelgeteni şu videoň aşagyna goýuyorum. Kim resmi dillere düşünýän bolsalar, girsinler de okusunlar şu taýda jikmejik beýan edilen adamlar. Onun için bir aracık var, özüňiz hem alada etmegi başaryň. Bir zat koşacak şehirde hormatly Hı? adamlar, yankı düşündürülen kanunları siz düşündünüz. Indi bu kanunlar kime geçerli? 2025-nji ýyla 2025-nji ýylyň mart aýyna çenli Türkiýanyň içinde ýaşap nelegal galan adamlara değişli. Ýöne bu Gülnara Harramzada bilen ýanynda oynaşy 2025-nji ýyldan soň Türkmenistandan gelen adamlara sen şu kanundan pedalanyp bilýän diýip aldap bilen 4.000-5.000 dolar pulun alıp iznanam adamlara hiç ili göç dairesine başvuru yapman yine şular ýaly aldaba düşürüpdir. Yine şu kanun ulanypdyr. Düşündüňiz mü? Indi Türkmenistandan gelen adamın vizası uzoldur ya umuman uzoldup bolýa, ol uzoldup bolanmak Ýa. dilime anladan ok. Eger siz Türkmenistanyň mysal üçin Türkmenistandan viza alyp gelipsiňiz, ýöne şo vizaňyzyň möhleti guturypdyr, ýa-ni 25-nji ýylyň martyndan soň siz Soň, ha. gelipsiňiz, geleňizde 25-nji ýylyň martyndan gelip soň gelip giripsiňiz Türkiýe. Soňam vizaňyzyň möhleti guturyp siz gaçak galypsyňyz. Olar ýaly adamy legallaşdyryp, bolanok siz çykmaly, ýygyňyzda Hı. çykmaly, daşyndan alyp girmeli. Inni Allah. geldiňiz ýöne vizaňyň möhleti gutaranok diýeli. 1 aýlyk kädir berýärler, 1 aýlyk viza bilen gelýärler, käbirler 3 aýlyk viza bilen gelýärler. Ona muzoldup Ha. bolýa, onuň ýöne möhleti Yok, gutarmaka bolanok. uzatmaly. Ha. Möhlet. Yok, möhleti bolsa da uzadyp bolanok alamra da onu. Ýok, men Yani eşdişim. Durun, men çiz- pikirimi aýdaýyn, men eşdişime görä men bir näçe adam bilen guruluşdum. Uzoldup bolýam diýdim, ol uzoldup bolýa ýöne. 90 günlükleri. Ýöne ýene de turist vizasy ýokmyny uzol diýerler. Ýa iş vizasy ýokmyny uzoldup bolanokda ýene turist. Sen geleňde turist ýokmyny gelýän. Ýene de turist vizasy ýokmyny. Ýöne şonda da galyp iş tapy bilýän bolsaň. Sen resmi işlemäge hakyň ýok, sen gaçak işläp bilýän. Resmi işlemäge hakyň ýok o taýda sebäbi elingdäki viza ruhsat beren ok. Ýöne turist ýokmyny 6 aý galyp soň özüňi legallaşdyrmaň ýene düzgüni bar. Wenje, ýani wagtlaýyn oturum diýilen bir zat alyp bilseňiz. Ondan soň ýene 6 aý geçenden soň, ondan soň iş vizasyny alyp bilýäňiz diýip şu taýda kanun bar da men şonu görüp goýaýyn. Ýani şu taýda düşündürilen ne bar? Şu taýda düşündürilen Türkiýanyň içinde galyp diýe. Türkiýanyň içinden berjek bolsaňyz, şu taýda bir düzgüni bar. O kakır dürfekden şu taýda 6 aý möhlet bilen neme alyp bilen bolsaňyz ýa-da bence ýani wagtlaýyn oturum. Ava. Yani eğer siz raboçy vizaýy tutjak Ine şu bolsaňyz ilki bilen size 6 aýlyk wenje gerek bolýar. ine şu sözlemde bar. Şo bence diýilen zat şol wagtlaýyn oturum Fakat diýilen bereyim. zat. Eger ýaşaňdy adından 6 aý süreli geçerli bir ikamet izini bar bolsa sizde, ondan siz zähmet çekmäge, ýani size iýi suruhady berilýär. Zähmet çekmäge, onuň şu taýda iş vizasyny almagy ondan ruhsat berilýär. Bolmasa şu düzgün ýerine ýetirmeseňiz hem alyp bilýäňiz ok. Şoň üçin öňü bilen siziň almaly zadyňyz näme eken, öňü bilen almaly zadyňyz siziň şol wenje bar, şo wagtlaýyn, ýani 6 aýlyk wagtlaýyn oturum diýilýär. Pemje däl ol. Hemişelik oturum diýip bir zatda bence ýani ortaýetde de bence söýülýär ýa-da временное вид на жительство diýilýär da oňa. Ya da şu yankı şu wagtlaýynça sen almaly 6 aý. Ondan size zähmet çekmäge ruhsat berilýär. Şonam gözeňde tuturum, hemem yankı şu 2 makalany men ýerleşdirerim. Şol ýa-ni köçe darasynyň saýtynda da şo düşündirilýär, ýa-ni aýratyn makalada da düşündirilýär. Ikisine de ýerinde okaňda, onuň öýde ýagdaýyna da seredin. Diýmek siziň turist vizasy bilen sen häzir düzedip berýän diýse, ýalan sözleýär. Ne sen 1 aýlyk geldiň, 1 aýlyk geldiň, turist vizasy bilen. Olamaýdy Gülnaram ýa başga bir haramda adam. Men taňa iş vizasyny alyp berjek diýär. Edil şo wagt ýalan sözleýär. Siz şu kanuny ýanky makalany ýanyňyzda göterip ýüzüne basy bilýäňiz. Ýa şu taýda şeýle ýadyr, näme üçin sen maňa tek wagtlaýyn oturum alyp bermän, sen iş vizasyny alyp berjek diýäň. O näde sen wagtlaýyn ilki 6 aýlyk wagtlaýyn oturum alyp bermeli. Men turist ýokmyny galyp bilýän, daşyndan işläp bilersiň näme resmi ýagdaýda. Näme resmi ýagdaýda, däl näme resmi ýagdaýda sen iş tap bilseň turist ýokmyny gaçak işleýän. Ýöne sen
Yaşama hakyň var, sen gaçak däl, gaçak işleýän, ýöne gaçak ýaşaýan ok. Gaçak işlemek bilen gaçak ýaşamaň tapagyny düşünün. Sen turist ýokmunda ýaşama hakyň var. Emma işlemäge hakyň ýok. Sen gelip häzir polisiýa deriňe senem işläp duran bolsaň, olam gelýän etdiň sen resmi ýagdaýda işleýän, sen näçe wagt işleýän her gün? Dat diýip sorap başla senem dogryň aýdaýdyň. Ben her gün 8 saat işleýän, şu taýda maňa da nagyt aýlyk töleýärler diýsen gutordy, sen deport edip bilýärler. Sen turist, Aa. sen aýlyk alyp o taýda işlemäge hakyň ýok. Sen aýdyp bilersiň, aý dostumyň ýanyna geldim. Ýene dostuma el kömegine edýän aýlygam alanmak. Ya ýene içim gysýa wagtymy geçirmek üçin geldim zat diýsen, olar soňky edip bilmeýär. Şoň üçin Ýewropada da şon ýaly Ukrainaň düzgün ýagdaýy şon ýaly, mysal üçin Ukrainlara başda şon ýaly turist hökmüne gelmäge ruhsat berýärdiler. 3 aýlyk. O gurullarym gelýärdi-de şol 3 aýlyk wizasyz gelýärdiler. 3 aýlyk wizasyz gelmäge haklary bar. Hatda ýöne sen turist. Olaryň şu 3 aýlyk şu pasportlary da grant pasportlaryny gelip işleýärdiler. Onuň şolary polisiýa tutaýsa iş ýerine desne deport edýärdiler. Ýöne tapyp bilýärdiler, men tanışlamyň içinde tapanlar bar. İşläp durgan ýanyma geldi, ýene şu dostuma kömek edip dur. Aýlygam alanmak zat, men turist diýip görkezýär. Wa şol ýa pasportyny da grant. Onu degen ok diýärdiler. Ana şon ýaly Türkiýede de ýagdaý şon ýaly. Türkiýede sen 6 aýlap şo taýda turist wizasy bilen galma hakyň bar, ýöne sen statusyň wenje bolmaly. Yani sen временно ýa-ni wid na жительство wagtlaýyn oturum diýilen statusy almaly. Şo turist wizasyň bilen. Ondan sen iş wizasyny almaga hakyň bar. Şondan bärde kimdir bir adam iş wizasyny alyp berýän planşet öyle diýdi, yalan söýleýär. Yalan söýleýär adamlar. Indi Ya. goşakladyňmy? Yok, häzir yok. Indi seret ya indi seredin Akdemir häzir işini ýatyrdy diýip aýdýarlar da wagtlaýynça. Yok, yatıran ok devam edip otur haramzadalar. Kenizden reklama çekip otur. Yani şu Kenizden öňkü ofisi, olmadık ýaly. öňkü ofisini ýapypdyrlar şeýlem. Täze açypdyrlar. Sebäbi aldanan adamlaryň emmesi ofise baryp galmagal edip şokun bolup düşündiňizmi ofisin yerini ütkedipdir haramzadalar. Yerini ütedenen bolsa adamlar tanak goýun, ýüzüni tanaýaňy Gülnaraňam ýüzüni tanaýaňy şolara ýüz tutmaň adamlar. Olarda hiç şeýle ansabam ýok, olarda gorkam ýok. Ýöne gorkar ýaly bolar. Ýakynlarda biz umyt edýäs inşallah şolary dogry tutjak apgarşyny şekerler diýip şekerler diýip umyt edýän sebäbi iş gidip dur häzir başlady. Awa indi ýöne şoň wara ýene insem goşulyşyp bereken şoň iki tane insi bar diýerler. Dana bir insi şu. Insi maga semejik insi bolmaly. Akdemirden ýaş görünýär. Tırskasa hawa. Awa öňem buňam nemesi bar. Ýani göç danışmanlygy diýip firmasy bar. Şuňda TikTok'da reklam edýär göç danışmanlygy. Şu ady kim? Adyny bilemok. Adyny ýalňyş berip otyr adamlara, öz adyny däl de başga adam Baran diýär. Men adym Baran diýär. Aslında öz ady Baran däl. Ine men girdim, şoň efirine soradym. Ne ýalňyş maglumat berip otyr. Bulardan mysal nähil bileňizmi alamra da. Bularyň derdi nähilidir bir ýol bilen aldap adamları ofise çekmek. Düşündiňizmi? Ofise çekip şu pulu alýança bularyň işi. Pul alandan soň bular adamlar tananoklar hiç hili. Düşündiňiz? Ene öňüne şu bir giden pul goýup näme öňüne otyrmy, näme de otýar. Men düşünemem. Ay Allah'ım da bular men bu suratlar näme üçin uğrattım size adamlara düşündürecek bolýan zadym. Bu Gülnara haramzada Türkmenistandaky doğanları, Türkiýedaky doğanları bilen bilelikde bu Akdemir haramzada oynaşy ýene bulam öz doğanları bilen bilelikde iki maşgala bir bolup bizim Türkmenleri aldap ýolu bilen $750 başlap $5.000 Amerikan möçberinde pulları alıp dip organizowany uluslararası demek international maşeniklar düşünýäňizmi alanlarda? Halkara derejesinde galpyk şunu alyp pul ýuwuşlygy maşenistler öyle meşgullanýarlardan. O öýlerim neme seredin şu öýlerim esasy müşterilerim men bilişime göre türkmenler bolmalylar.
Şeýlem 90% ova. esas müşteriler türkmenler bolmaly, sebäp öwrenşipdir bular wara türkmenlere. Näme üçin beýleki milletlere ağlady bilen oklar? Näme üçin beýleki milletleriň içinde şunýal gokturan ok? Eger ünsberýän bolsaňyz, ne özbekler, ne gazaklar, ne gelip duranlar başgalar, ýa Siriýalılar, ýeneler. Näme şu olardan gokturan okdy? Ala böyle türkmenler tarapyndan häzir ýüze çykdy. Bu şular inkitad edýän adamlar şu türkmenler bolmalylar. Öwrenşipdir onda diýmek bolar. Türkmenlerin o bagışlayan bolýan şumo millet dip atapla. Türkmenler diýmek öýlerini şonýaly tanadypdyrmy näme? Näme üçin şonýal bolýar? Men aýdaýyn, Misalda, men awa? men näme üçinligini aýdaýyn. Birinciden bara gynansak da alamrada biz eýesiz Zemtreseniyada da eýesiz, pandemiyada da eýesiz, ölsek, yitsek de eýesiz, bizning hakkımız bozulsa da eýesiz, bize azar berseler de eýesiz, bizi aldasalar da eýesiz. Kadir Çarifoň aýtmagyna görä alamrada şular ýaly maşennikler bilen konsulstva näme üçin işleşýär? Konsulstva näme? Türkmenistanyň döwletiniň resmi ýüzü dälmi? Konsulstwanyň yer almaly ýeri şu wagtyň özünde watandaşlarymyzyň ýanyny dälmi? Näme üçin şular ýaly maşennikler bilen işleşýär konsulstva? Konsulstva jaňa edip kömek soran watandaşlarymyz bar. Näme üçin pul berdiňiz? Barın Türkiýanyň prokuraturasyna ýüz tutun diýip jogap berýär. Düşünýäňizmi? Bular kaçak, nelegal statusda. Bular konsulstva bilen Çarif Kadir'in aýtmagyna görä konsulstva bilen diňe işleşip oturýarlar ýanky maşennik konsulting, Akdemir Konsulting diýen gurama düşünýäňizmi? Nire yüz tutsun? Size mi yüz tutsun, bana mı yüz tutsun? Nelegal adamlar barıp şikayet eden ýagdaýynda ilkinci özünü deport edip Türkmenistana goýberýärler. Alanda düşünmeniz gereken zat şu: Türkmenistandan Türkiýe gelmek için minimum $3.000. Fikir edin, Türkmenistandan Türkiýe geldiňiz, Gülnara ýaly haramzadan tapdyňyz, ýenem gitdi sizden minimum $3.000 ýa-da $5.000 pul. Bular hemmesi karz pullar, alamrada. Näme üçin gidip adamlar şikayet eden ok? Şikayet eden ýagdaýynda özleri deport bolýarlar. Karz içinde kaldılar. Adamlar daşarik çıkman şu karzları üzecek bolup problemasız nähil arzular bilen gelýär, düşündüňizmi? Şu karzları üzmek için minimum 1 ýyl gerek. Her adamın historiýasy herkili konsulstva arkasında durmasa, özlerini illegal ýagdaýda gal. Kim aýtsyn arzyny? Advokat ýeki özü tutup şikayet etjek bolsa illegal ýagdaýda ýene hakkı bar. Ýeki adam advokat bilen ýüz tutjak bolsa $2.000 pul gerek. Düşünýäňizmi adamlaryň ýagdaýyny? Ine şonuň üçin, eýesiz bolanymyz üçin, ölülerimiz şular ýaly maşenniklaryň eline galan üçin, bizim bara arkamızda durmaly konsulstva diýen ýaly duramalar bizim tarapymızda däl de şular ýaly maşennikler bilen iş salyşyp adamlara besplatny berilmeli dokumentlary $300, $500, $700 satan üçin adamları barıp adliyeden, suddan konsulstva bilen ugraşat edýär. Adamlara голосовой berýär, konsulstva bilen ugraşat edýär. Oynaşy. Adamlara sapşeňe ýazýar, konsulstva bilen ugraşat edýär. Adamlara sapşeňe ýazýar, Türkmenistan bilen, Interpol bilen ugraşat. Ýagdaýy düşünüp otursunuzmy alamrada? Adamlar bulara $750'dan başlap $5.000 möçberine çenli pulu aldanmak, ugraşat edilmek, sögülmek, hayvat atılmak, ondan soň dokumentlarynyň ret gelmesi üçin töläpdir. Düşünýäňizmi? Adamlar şu pulları Gülnara bilen Akdemir'e şular ýaly özlerine negativni bir sürü problemi almak üçin töläpdir. Gepin gysga ýere. Düşündiňiz? Ony dewellerem gidilýär oturan ok. Şo pulun ýanky şo pulun soňunda bilen töleýän pul bilen başyna mehnet bolýar da. Ondan indi teýet şu konsullugyň eli, konsulluk meselesinde adamlar ýene bir gelip ýatlatjak bolýan. İlçihana konsulluk diýilýän edaralar Türkmenistanyň hökümetiniň daşary ýurtlardaky wekilhanalary, Türkmenistanyň hökümeti ýurdun içinde öderaýatlarynyň aladan etmeler. Edir şolar ýaly şol konsulluk hem ilçihana diýilýän edaralaram daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlarynyň aladan etmek üçin oturýarlar. Seniň salgytlaryňda, seniň aňyrdaky dogan garnaşlaryňyň salgytlaryna da haram aýlyk alyp oturýarlar. Näme üçin haram bolýar? Eger şolar ödetmeli işlerini etmeseler diýmek şolar haram aýlyk alýarlar, haram ýýärler, öz şaýlary da haram ýedirýärler. Şoň üçin oturýarlar bolup çykýar. Diňe Türkmenistanyň ilçihanasy diýmeden başga ýurtlarynda onyal problema ýok. O adamlar öz derdin aýtsa, derdin bitirbilýär daşary ýurtlarda. Öýlerim barmagy gorkanoklar, emma biziňkiler ýa-da ilçihana bar ýa
konsulluğa bar diýen tandyrap durlar ha. Näme üçin? Bir faşistlaň ýanyna bar diýilen ýaly ýandyr öldürdü. Öldürüň näme ediljegini bilen oklar, täze bu taýda eden etdiliň bardygyny görüp oturýarlar. Ýadyňyzda düşýärmi? Näli urup goýberdiler. Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hat ertenlerine Nursultan Nagy. Ol Atamra Saparov da ýanlaryna da adwokatly bardylar o. Ýanlary adwokatly bardylar. Türkiýanyň raýatlaryndan adwokat bar. Şolaň gözüniň öňünde Türkmenistanyň konsullugynyň howlusynyň içine garagan edip goýberdiler. Bir näçe. Ýani Atamradyň ýüzüni maňlaýyny çapyp goýberdiler. Ýörüýte kasket bilen. Benim gözüne getirin, hiç tapdan korkan oklar. Ulan günahı näme Nursultanyň günahı? Hat etdiler ýöne ýüzlenme haýyş etdiler Türkmenistanyň şol ýollarynyň ýapylmagyny, açylmagyny haýyş etdiňiz. Ýene nähil bir näçe meselelerni gozladyňyz. Ýöne haýyş bilen ýüz tutdyňyz Türkmenistanyň prezidentine. Ýene şular ýaly Türkmenistan raýatlarynyň daşary ýurtlarda ýene Türkiýede de. Şular ýaly meselesi bar. Gaýrat edip şoňa üns bermeňe haýyş etýär. Şu haty prezidente ýetirip beriň diýip konsulluk etýän. Konsulluk näme? Konsulluk Türkmenistan hökümetiniň wekilhanaty şoňa bilen ýetirme hakyň bar. Başga nädip ýetirjek? Poçta bilen ýerden barmajakmy? Emma wekilhana berden, ertek gün sen talep edip bilýän, ýetirdiňizmi şu hatymy? Ýetirdiňizmi? Registrasiýa etdiňizmi? Hata alyp ýetirdiňizmi? Ýetirmediňmi? Näme üçin ýetirmediň? Ya aňyrda näme kabul etmedilermi? Jip ten jogap sorma ýagdaýyň bar. Şoň üçin barýan bol näme diýär? Maňdan ýaryp goýberýär. Bu näme? Hat ýetirdiň. Türkmenistan prezidentine ýüzlenip hat ýetirdiň. Türkmenistan raýatlary hökmünde. Ana şo sen günäň. Indi gözüne getirin şol näme bilen meşgullanýar. Haýyş etseň maňlaryny ýarmak bilen meşgullanýar. Hat ýetirdiň prezidente ýüzlenseň maňlaryny ýarmak üçin oturýar. Başla düşünýär oturan oklar olar. Bir zat goşjak şu ýerde. Hormatly adamlar, Özbekistanyň konsulsiyasy tarapyndan Türkiýede tutulýan bir Özbek kadın hakları diýen dernegi bar. Niday Allah televizora çıkan Özbek ayallar boldu, hak hukuku bozulan ayallar boldu. Şeýle bireye çıkýarlar bara, özleriniň adwokaty bar. Men şu İstanbulda baktım, şu dernek bilen barıp oturup çay içip, gürleşip şolar nähil saklaýarlar dernegi, kim finans tarapyndan, kim kömek edýär soraşdyrdım. Konsulsiyasy kömek edýär. Şular ýaly biz ýaly ýagdaýda galanda şu dernek primoy giriye vatandaşının arkasına konkretni durýar. Seredin Özbekistan uzağa gidemiz yok. Avrupa, Kanada, Amerika diýemiz yok. Goňşy ýurdumuz Türkmenistan, dogry dälmi? Ýöne biziň ýagdaýymyza seredin hormatly vatandaşlar. Adamyň jany ýanýa bara. Ine ýüz tutýan konsulsiýa näme üçin pul berdiň? Eğer bir ağız kritika vaat etsek ne Türkmenistan konsulsiýasy men üstüne näçe gezek arz edip iş açtı, doğru değil mi? Yine gerek bolsa hormatly vatandaşlar. Meni Türkmenistan'a alıp gitmek için ulanan gücünün bara %1'ini ulansa nilgal ýagdaýda haramzada cinayet edip ýör Gülnara Sadykowa diýen adam. Şona Türkmenistan'a alıp gidip bilýärler. Näme üçin men maňa traýs eden gücünü şoňa traýs edip alıp gidip basan oklar. İş birlikçileri sebebi görýäňizmi? Bileleşip şular ýaly maşeniklar bilen bileleşip halkın ganyny içip oturlar. Men gaharym gelen zadyr şu. Ine şoň tutuklamalarını birini görkedeýin Nursultan edil şu taýda. Seredin. Ne şunu ýaly hat gelip goşdy, bize dokument gelip goşdy tutnama. Bu näme tutnamasy? Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugynyň günnün-güni Akdemir diýilen firma bilen hemem şoň içindäki işleýän Gülnara Sadykowa ýaly adamlar bilen hyzmatdaşlyk edip oturanyny görkezýän tutnamalaryň biri şu. Ýene bir gezek gaýtalaýan. Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugy günnün-güni şular ýaly dokumenti şolaň haýyşyny öňçe berýärde şolaň üstünden satýar. Indi bu dokument näme dokument? Şuradan düşünürüp goýber, şu dokument näme dokument? Bu soýlu belgesi, bu dokument PMJ almak için ulanılıyor. PMJ alamrada özümüz düşündük. Hemişelik Türkiye'de yaşamak için uzun vaktlı näme bu oturum hakkı diýmek. Şimdi ben şunu kıskacık düşündüreyim vatandaşlar. Bu dokumenti $700 satıptırlar bizim bir Türkmenistanlı vatandaşımıza. Düşünýäňizmi? Bu dokument konsulsiýa tarapyndan aňsat alınıp bolunmayan dokument. Çiriziçaýyn ýagdaýlarda bir nähil düşündirsem, gatypyn da bu dokumenti almak, ýöne Gülnara şu dokumenti alıp okapber, mazmunny okapber aýtdy. Men adym familiýasyny bozdum. Bize beren bir aýalyň nemesini, adym familiýasyny okapber şutaýda Türkmenistanyň
İstanbul'da. Türkmenistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu diye doğumlu yıl, näçinji ýylda doğulany, raýatyň numaraly pasportyň nomeri, Türkmenistan vatandaşı bolanlygy ve Türkmenlerin köken itibariyle Türk asıllı olduğunu bildirir. Türkmenlerin Türk asıllı bolanlygy barada şu dokumentde şu maşkala şu vatandaşımıza bir berýärsi beripdir, düşünüňizmi? Şu doğan Türkmen asıllı, Türkmenler hem Türk asıllı diýjek bolýar, düşünüňiz? Indi Dokumentin seredin, manyny. Türkiýeň bir kanuny bar, men düşünýüşime görä. Türkiýeň kanuny bar. Şol adamyň hakykatdan hem Türk genini göterýän adamdygyny suwut tasdiklap döwlet edarasy tarapyndan bu näme berilse, kepilname berilse, şol adamy awtomatik ýagdaýda Türkiýe territoriýasyndan hemişelik oturum bermekligi borçlanýar Türkiýe döwleti. Sen ýöne hakyky Türk kanyny göterýänliňi tasdiklemeli. Türk kany neme guwanamasy parzatda Türk kany. Şolaryň hakykatly olar ýaly kepilname öýren seýrek berilýändir. Men pikirimçe men eşitmokdum. Ne şu dokumenti görüp men özüm hayran galym. Indi seredin. Şu dokumenti alan aýal we ýa-ni üstün çyzdyk diýdik da adyny. Türkmenistanyň konsullugynyň alandyr öýdýände. Ýok. Gulnaran elinden alýar. Gulnaran Kadir elinden alýar. Şarif alyp berýär. Ha, olam Kadir Şarif alyp berýär arada durup. Indi onam $700 satýarlar. Diýmek, o taýda konsullugyň öz paýy bar, arada durýanyň öz paýy bar, beýlekliň öz paýy, ýa-ni Gulnara üçünji adamyň belki paýy bardyr. Bilemok, konsulluga näçe ýetýär? Ýöne näçe ýetende näme üçin gönnün barsaň berilen ok. Sen barsaň häzir özüň ýankaýalyň özü gönnen baranlygyna konsulluk bermeýärdi. Näme üçin? Eğer konsulluk para sonrası üst açılacak, sırt açılacak, konsulluk gönnün para almak bilen meşgullanýar. Ertek gün birden biriniň eline düşäýände de Kadir Şarif ýaly bir düşmeli, şotat ýany ýöne ahyrsaň ýene ýerler otursaň ol spravka nirden alındy? Kadir Şarif nirden aldy? Konsullukdan aldy. Näme üçin konsulluk Kadir Şarif'e bermeli ony? Ola ýalyň eline ýetirjek bolsa ara duraryn üstü bilen bermeli. Näme üçin? Satya konsulluk şondan peýda görýär. Peýda görýär. Ine şunam nämen görkezip otyr. Konsullugyň ana şolar ýaly Kadir Şarif ýaly maşennikler bilen, Gulnara Sadykowa ýaly maşennikler bilen gönnün hyzmatdaşlyk edip oturany görkezip, şoň üstü bilen şolar ýaly guwanamalar, kepilnamalar satmaklykdan hem peýda görüp otyrlar konsullugyň işgärleri. Ondan siz aýdýaňyzda näme üçin konsulluk olaň çäresini görenok diýäňiz. Konsulluk näme üçin çäresini görsün? Konsullugyň konsulluga girdejik getirip oturan maşennikler öler. Konsullugyň ýürüýçi wekilleri bolup otyrlar. Maşennikligi işinde şolara da konsullugyň işgärlerini girdejik eder ýaly, ýygy derilije damp durar ýaly adamlar bolar. Şoň üçin hem çäre görlenok. Ýa-ni Dur Sultan aýdyşy ýaly näme üçin aktivistler nirdedigini tapýarlar, aktivistler her ädimini bilip otyrlar, ýygyny adamam berkidi bilýärler. Näçe ýerlerden Nuranna aňyrda gezip berkä, ol ýa-ni biziň beýlik Eziz wady, ýa-ni neme wady, Farhat durdy. Farhat durdy. Her ädimini ýerlep berler. Hatda şoň Farhatyň gezip beren maşynyň aşagyna şeňde neme ýürüýçi bir aparat berkidip, şoň GPS ýaly aparat şoň bilen işleýän, şoň nirde gedýän şeňde görkezip duran aparat berkidýärler. Näme üçin bunlaryň gedýän maşynyň aşagyna şoň ýerler berkidýän oklar, ýygyna adam berkidýän oklar bilýärler, nirde gözlemeligini. Bir şikayet eser eder. Nilgal ýagdaýda şoň Türkmenistana alıp gidip cinayet işi bir şikayet eser eder konsulsiýa tarapyndan. Men nädip şikayet edip zada çağırıp polisiýa merkezine çağırıp düşündürüşme alıp suda berip gezdiler. Jekejesini etseler şo bar Türkmenistana gitmeye taýýar. Hiç ili halkara gaçyp ataga sorama ýagdaýy ýok. Hiç ili ýagdaýy ýok. Adamlar düşünün, ýa-ni şu Dur Sultan aýdýan adyna düşünün. Eger düşünmedik bunu ýene menem öz sözümle düşündirýär. Konsulluk ýa-da Türkmenistan iljanasy häzir Türkiýeň göç edarasyna ýa-da polisiýasyna ýeke jahat ýatsa, ine Gulnara Sadykowadan şunça araýatymyz közenipdir. Gulnara Sadykowany biz Türkmenistanyň öz territoriýasynda öz kanuny boýunça jinayet jogapkärçiligine çekjek.
Ya da şoňa jeda berjek, temmi görjek ya da şoň iş teljermesini biz ödümüz geçirjek. Şunu iyi verin diýse, desini iyi berýärler. Desine tapýarlar hem iyi berýärler. Şonu näme üçin eden oklar ýene bir gede gaýdýan. Şonu tür diýmek, şonu konsulluga mislanok, iljana deslanok. Ne ödüňde soraw. Näme üçin konsulluk hem iljana şonu islanok. Näme üçin islanok şonu? Ödem görünüp duruşy taýda hemme fakytlary ne? Görkezli ne şu wagt görkezlik biz bir giden fakyt görkezlik. Şol adamlar hem Türk gerek bolsa Türkmenistan iljanatyna gelip hem dil hatan bererler, görkezmede bererler. Şo kötenenler çağırynlar. Konsulluk. Çağırın kötenen adamlar. Näme üçin kötenen adamlar bilen Nursultan işleşmeli. Nursultan o Kanada'da ýaşap beren ýerinden näme üçin siziň etmeli işiňizi Nursultan etmeli. Sebäbi siz edeňiz okşa ödetmeli işiňizi. Siz etmeli işiňizi etmeýäňiz adamlar bir giden wagtyny tarp edip, bir giden o wagt diýil ýa-da pulu durýar esasen gün wagtda ýaşap beren bolsam. Bir giden pulny harj edip siziň etmeli işiňizi bular etmeli, biz etmeli ya Nursultan etmeli ya ýene bir etmeli. Näme üçin etmeli? Siz näme oturýarsyňyz onda? Siz näme üçin oturýarsyňyz onda? Şol işler hem ýene de ertek gün bir adat raýatlar etmeli bolsa, siziň etmeli işiňiz abi. Haramy ýenler, haram zadalar. Näme üçin beýlekin adat adamlar etmeli şonu? Gümüňiz şekinde gidin ondan siziň oturanyňyzdan hiç il peýda ýok. Hiç il peýda ýok. Siziň öz alýan aýlyňyzy Nursultana ondan bir bölegini berin. Resmi alýan aýlyňyzyň ondan bir bölegini berin. Siziň işiňizi gulyal ýerine ýetirýär. Ýa-da Türkiýeden gelip beren aktivistler bar, şolara berin. Aýlyňyzyň alýan haram aýlyňyzyň ondan bir bölegini beriňde biziňe şu işimizi ýerine ýetirýän ýetirýär. Siziň näme iş bitirýän işiňiz bar? Näme iş bitirýär? Adamda sora berin özüňizde şular. Näme iş bitirýär? Bitirýän iş ýok şular ütdeş. Barsaň ýöne maňdan ýaryp goýurmakdan başga iş bitiren şular. Alar vermekden başga iş bitiren oklar. Mysal üçin Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine, 3-nji bendine laýyklykda şular size pasport bermeli. Türkmenistan iljanatam konsullugam kanun boýunça Türkmenistan kanuny boýunça pasport bermeli, zagran pasportyňyzy şular bermeli. Size ýurda gitmäge zerurlyk ýok. Bir giden dünýäň döwletleriniň aglan wata daşar ýurtlarda öz raýatlaryna pasport berip oturýar. Zagran pasport berip oturýarlar. Yani ýurda gitmäge hiç zerurlyk ýok. Kanun var Türkmenistanyň hem kanun şonu aýdýar. Bir de mediasiýa etmeli ýa. Onam üçin giden onu. Näme üçin ilşana bilen konsulluk şonu edýän ok? Kanun bozup oturýar. Kanun bozup oturýar. Özleri bilen ýakyn adamlara berýär bular. Biz eşitip oturýar. Daşurutda şular bilen işleşip beren adamlara gerek bolsa şular pasport berýän eken. Emma adat raýatlara näme üçin beren ok? Siz adam hataplanok. Ana siz nämeler talep etmeli? Adamlar, raýatlar şular öz kanun boýunça işler ýalatmaly. Siz talep etmeli. Siz talep etmeli ýerli ýerden. Kanuny tutup gurlaýaňyzda da baraňyzda da kanun ilki bilim öwreniň bir azajykda öz hakyňyzy, hukugyňyzy seslerini gataltjak bolsalar kanuny tutup gurlaşyp bilýäňiz. Sen sesini gataltmaga ýa-da maňa haýbat atmaga hakyň ýok diýip tutmaly. Hakyň ýok diýip tutmaly. Olaň seni kemsetmäge haky ýok, gyýgyrmaga da haky ýok. Haýbat atmaga da haky ýok. Ola iň bärki jesi. İşiňizden bitirip bermeli. İşiňizi bitirip bermeli. Näiller urup kepilname gerekmi, guwanname gerekmi näme? Şolar alyp bermeli Türkmenistan içinden getirip bermeli şolar. Haýsydyr bir sprawka üçin o Türkmenistana gitmäge borçlular ho. Şu konsulluk hem ýa-da ilşana diýilýänler şoň üçin otur. Sen barýan näme hakynda sprawka gerekmi? Şolar Türkmenistan içinden getirip bermeli. Şoň üçin oturýarlar şol. Bir zat görüşecek şeýerde 3 ay sürýär. 3 ay sürýär. 6 ay, 9 ay sürýär bir dokument almak konsulstwadan. Näme üçin? Şular ýaly uzun sürýär. Tapmak üçin alamrada. Ene durmuş gurjak adamlar bardyr. Mysal üçin öýlenjek adamlar bar Türkmenistan raýatlary. Şolaň Türkmenistana öýlenmedikleri hakynda sprawka gerek. Şolar alyp bermeli, ödem gyýyska wagtyň içinde alyp bermeli. O garaşdyryp der. Ya suud edilmedi hakynda sprawka gerek. Ene menne Kanadaň raýaty menem Edil Nursultan ýaly. Ene menne Ýewropada ýaşap oturma. Ondan marsaňar. Maňa başda gelemde, işe ýerleşemde. Maňa şol suud edilmediň hakynda sprawka getirdiler. Ştaýda. Çehyede. Menem bardym iljana. Kanadaň iljanasyna bardym da maňa şol ýaly sprawka gerek diýdim. Olaram ondan narsaňyz mene näme jogap berdi. Birden şuň ýetişmesek hiç bolmady diýdi. Erti birden diýdi. Onu da şuň ýetişdirmez diýmedi. Birden şuň ýetişmesek diýe hiç bolmady.
Meni ödüm hayran kaldım. Şu gün bermäge borçlakenler bolýan, ötünç dogry ýaly birden şu gün ýetişmesek. Menem saat 10'lere bardyma, baramda da. A yok bor diýdim, gerçi ortada bir hoglukmaz yok. Gaýtdym eýme bolýan var, anan barsaňyz 2 saatdan soň jaň etdiler de taýýar ısparawkan 4 çendi işleýär, 4 çendi gelsen alyp bil. Alyp bilerdim bolmasa erti geldi. Şu gün tapdylar, şu gün taýýarladylar. Näme üçin? Sebäbi hemme elektronlaşdyrylan sistemada dur. Kime hud edilen bolsa, olaň ýürüýe ýerleşdirýän sistema soňaky elektron görnüşinde şolaň sanaw dur ýani ki. İlşana da konsullugam şoňa girip şoň görüp bilýär. Desine. O gör ol köp wagt alýanda hatda näme üçin Türkmenistan şonu edilen o. Näme Türkmenistanyň elektronlaşdyrmaga ýagdaýy ýokmy? Ýagdaýy bar. Ýagdaýy bar, elektron teknologiýasy bar, internetem bar. Şo meselede şol halkyň aladasyny diýen bolsa, işini ýeňleşdirjek bolsa şonu eder-de. Demek bular näme etmeli? Yok, halkyň burnundan getirmeli. Şo jogada şolar ýaljak ispravkany 2 aýy, 3 aýy çekdirip, 6 aýy çekdirip näme etmeli? Agam şu jogadan alda bitiräýdi hene diýip bir giden pul hödürler ýaly etmeli. Şondan hem peýda görýärler. Şoň üçin men aýdyp otyryn. Daşary ýurtlardan masal getirinde talap edip bolýar, näme üçin ulaga çekdirýän diýip. Şu edip bolýanlarda näme embeden o içeri işler ministrliginiň sistemasyna dogry kime hud edilen bolsa. Alamada bir zat aýtsak şerde. No. Talap etdiýäňizde ýene biz bardyk talap etdik. Nälip taýak ýyp gaýtdyk? Şonu da talap etmeli. Öwrenişdirmeli. Talap diýilýänler de öwrenişdirmeli. Olar näme talap görmedik da ömürlerine näme üçin maňlaňy diýýar. Olar talap etmek diýilýän zady jinaýat diýip düşünýär. Onuň şoň üçin urdaňa maňlaýyny ýardaňa bolýar diýip düşünýär. Näme üçin? Bular diýişinde etdigalan adamlar urup, adamlary diýip kemde edip ilşanaň işgärleri şoňa öwrenişen diýmek. Aktivistler şey diýen bolsa, ýanynda adwokat alyp baranda şey diýen bolsa, indi özüňiz göňüňe getirin. Adwokatsyz aktivistem diýil tanalýan adamlarym diýip bir tanalmaýan görgüljük ähmet çekip ber bar ýa-da bir zady ha şey diýär. Göňüňe getirin näçe adamlar şotadan urulyp tepilip gaýdan. Gatykyň göňüňe getirmek. Diýmek bular şoňa öwrenişipdir. Adwokatyň gözüňiň önünde şey diýilýän bolsalar bular öwrenişipdir. Ýöne görýärmi Türkiýanyň hökümetiniň, bu Türkiýanyň organ işgärlerini bu taýda uly günäsi bar. Sebäbi şoňa ýol berip otyrlar. Şoňa ýol berip olaňam ýüzüni ýugurýarlar. O şo meselede olaňam ýüzüni ýugurýarlar. Bir zat goşaýyn şu ýerde gaty möhim. Hormatly watandaşlar, konstitusiýanyň bizim giraýatlarymyza obraşeniýasy belli. Hemmemizin maglumaty, dogrymy? Bu Erdal bilen Gülnara Maşenik näme üçin bizim watandaşlarymyzy kemsidýär, gorkuzýar, haýwat atýar, gyýgyrýar? Watandaşlar, bir aýal bar $2000 pulunu alypdyr. Gülnara kellesine telefon bilen urupdyr. Ýanky aýal bara, men efirimde aýdyp berdi. Lüboý ýerde dokazat etjek şonu. Şu aýal barıp seni polisiýa berjek diýip gokturzan üçin $2000'ını çıkarıp sanap beripdir Erdal Akdemir. Üstüne de $200 bermesen häzir gidip şikayet edecek diýip gorkuzup ýanky aýal Erdal'a beren $2000'nyň üstüne $200 alyp gaýdypdyr. Bu bir mesele. Bir aýal maşgala bar, ýanky aýal aldanyp pulunu soramaga baranda barmagyny döwüpdir. Haramzada Gülnara häzir sud gidip otyr Gülnara bilen şu aýalyň arasynda ýalbaryp otyr. Ofisine baran adamlara şeýle bir gyýgyrýar, şeýle bir askarbiýat edýär, urya, konstitusiýa. Ýene konstitusiýanyň edýäni bu. Gülnara bilen ýoburynyň näme hakkı bar watandaşlar? Düşünýäňizmi? Konstitusiýa şular ýaly bizim watandaşlarymyzyň ganyny içýän adamlary näme üçin ýygnamany saklap otyr? Men şoňa haýran galýan. Bu bizim häzir gürrüň edýän zatlarymyz alamrada. Menin sudda ulanacak dokazatsıztvalarımdan bara onda birem del. Şeýle bir videolar, şeýle bir zapislar, şeýle bir dokumentlar bar. Aýdýanam men size, nesip bolsa bir sud bir başlasın. Nesip bolsa hemmesini ulanacak buların. Onuň terediň Gülnaraň ödem bilýär da şu aktivistleriň ýönemini alat etmeýändigini halk üçin. Bilýär, adam hukuklary bozulýar Türkmenistanda, ýydarlanýar adamlar ýöne köýjede ady talap edýändir üçin. Onuň näme diýär Gülnara? Sen aktivistmi? Sen aktivistlaryň gepine gitme, bu zatlara gitme. Sen ýa puluny talap edip başlasan, sen aktivistsin. Ödem näme diýän eken häzir görkezýän adamlar. Aktivistlaryň taýýarlan materiallaryny ulanyp ber.
birine bir alıp verecek deyip men senden bozgun ýazajak, men senden tiýatry bozgun ýasap bereýin. Na men aktivistlerin ulunan materiallaryny ulanyp Türkmenistanda adamlar iderlerini ya Türkmenistanda polisiýa adamlara zulüm edýär, meheme adamlara zulüm edýär diýip şu materiallary alýada bar. Bunlara arkadagym diýip beren aýal nemedenem aktivistlerden düşman ýasap beren haramzadama. Özüne gerek bolsa aktivistleriň taýýarlan dokumentlerini we şo barada suwutnamalary bilen taýýarlap beren dokumentlerini ýa-ni Türkiýanyň bir Prodaçyny guramasynyň saýtyndan alýar. O maglumatlarym Dursultanyň erten maglumatlary, Dursultanyň pres konferensiýasynda alınan maglumat. Dursultan oturup şo taýda çykyş etdi da bir näçe ýyl mundan ol. Näçinji ýyldy şol? 2022-2023'de alamrada. Ýa-ni bir näçe gezek Dursultanyna baryp onuň Alşir Sahatovym çykyş etdi o taýda, Atamratam çykyş, başga da çykyş etdiler. Ahmedem çykyş etdi, Rahmanov. Şolaň eden çykyşlarynyň netijesinde şolara salgylanyp Türkiýanyň hukuk goraýjy, adam hukugyny goraýjy guramalary ýürüýte, ýa-ni nime diýär, raport taýýarlar, dokument taýýarlap onu öz saýtlaryna goýýarlar. Şolaň beren görkezmeler, suwutnamalar esasında. Ondan bunlara näme diýär? Bunlara öz müşterilerinden siyasi aktivist ýasamak üçin yalan galp maglumat taýýarlamaly. Oň üçin hem näme etmeli? Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulýanlygyny subut etmeli, tasdiklamaly. Nemen şu müşterimem Türkmenistanyň adam hukuklaryny goýan üçin, gurrun eden üçin idarlanmaly. Egerini baraýsa Türkmenistan näl çäre görür, ine şunu ýal çäre görür. Diýýärde bara şo saýtdaky aktivistleriň şol ýanky saýtyndaky maglumatlar alyp ulanýar. Türkmenistanyň adam hukuklary bozulýar. Türkmenistanyň adamlar iýdirlanýar, pikiriň aýdanyň üçin türmäge atylýar diýip subut edýär, öz subut edip otur. Ideýany bilen arkadagym diýip ýüzlenýär, arkadagymyzy ýa. Söýgüler arkadagym. Inha şu aýala berilen Şirin Öwezova diýilen şu aýala men senden tiýatry aktivist ýasajak diýip nasal ölenýän dokumenti ine başga sahypasy şoňa ret gelen üçin ýüz tutup ine şu maglumat ine şu neme tarapyndan Gulnara tarapyndan taýýarlanan maglumat şu ine şoň firma tarapyndan. Ýa-da ine şu taýda şu dokumentin bir sahypasynda şu taýda şol Türkiýedäki insan hukuklaryny goraýjy bir guramaň saýtyna salgylanýar, şonda çeligi berilýändir. Şu çeligide şu Dursultanyň beren maglumaty dur. Olam ine şu taýda. Ine şoňa salgylan. Ine şu taýda ünslerin şu ýokardaky çeligini ýatda saklan. Nada şoň nemäň taýýarlan, Gulnaraň taýýarlan raportynda da nede şu edir şodur. Ne şu. Ine şu taýda Türkmenistanyň hukuk bozulmalary, adamlaryň iýdirlenmeleri, ýatlary hemme şu taýda ýazarly. Ine şoňa salgylanyp ýa-ni göçede arasyna Türkiýanyň Içeri işler ministrligine şu maglumaty berýär. Ine men müşterim diýär, şoňa degişli diýär. Şu taýdaky görkezlen hemme zatlar şoňa da degişli diýär. Şoň idarlarlar barsalar türmäge basarlar sebäbi bir diýär aktivist diýär. Ödem aýdýar bir çykyşynda aýdýar. Siz aktivistler dinlemeň. Aktivistler erdi işledýär. Olar halka garşy, watana garşy işledýär. A watana garşy işledýän bolsa näme üçin aktivistler maglumatyndan peýdalanýar? Özüňem tasdikleýän hukuklar bozulýar, türmäge basylýar. Adamlar öz pikirini aýtsa, iýdirlanýar diýip tasdikleýän. Bir zat koşayın, şu Şirin diyen ayalın kişili Türkmenistan bilen probleması yok. Sıradan bir vatandaşımız, yöneke bir vatandaş. Olay alayda Dursultan men diye olar yal problemam ne yok. Ne için men dokumentima bular yal zat yazdı diye. Men Türkmenistan hükümeti bilse men ne çekti diye. Haklı, alamrada haklı. Havari yok bu adamların. Gulnarany var, şoň çinem suwda berip bilýär şol. Owa, конечно, berip bilýär. Gal üçin aýdy bilýär, men hiç aktivistlik işini alyp barmadym, men siýasatda goşulmadym, meni idarlaýan ýok. Emma näme üçin bu aýal menden soraman, meni idarlanýan ýaly edip görkezipdir, meni aktivist ýaly edip görkezipdir. Eger islese bar, şonu diýip bilýär şol aýal. Eger islese. Doказательствасы yok. Advokatynyň lisansyny da var. Şikayetçi bolsa advokatlykdan уже polnu mahrum edip bolýar onu, yazan adamı. Men habarym yok, men jalamda näme yazılıpdyr. Şonu ýazanam şu Akdemir firmasynyň adwokaty, şunu taýýarlaýar. Adwokat owa. Hawa, ödem onu kim alýar, dokumentini alanda Gulnar alýar. Dokumentini alanda adwokat alanda Gulnar alýar. Gulnar, hawa. Ondan öz firmasynyň, ýa-ni Akdemir firmasynyň adwokatyna berýärdi.
şundan nädip bir aktivist ýatapdylar. Şundan nädip nemetip bolar? Şundan bir ştaýda oturmalary alyp. Olam aýda gelýär nemedeli. Türkmenistan'a bar bolan materiallary nemedeli. Onuň Gulnara da gözleşdirip neme diýendir da Türkmenistan bilen baglanyşykly materiallary ýa-da ýanky adwokatyň özi tapanlar. Advokatlar gözleyen bolmaly. Owa. Adwokatlar gözleýändir ýöne iň soňunda şoňony aktivist ýatajak gorup oturka Gulnara aýtmala, soramala, biz şunu şey etjek bolýandyr diýip duýdurmala, müştere. He, o sebäple ondan oňa azar berilmegen Bana mümkin. mı gelip bilýär owa? Ama garnaşlarına da azar berilirler, özüňiz bilýäňiz-de, tähel daşary çykyp bar, hak, hukuk diýip başlasaň, bir gayrat hökümet näme diýär, öz itlerini onuň teň garnaşdan urady bilýär, zat edi bilýär. Bir gayrat da bu hökümet. Teň aýdanlaryň ýalňyş diýip tertine suwd edi bilýär nädir? Ine birine diýen çykyşlanmadyň tertine suwd edi bilýärmi? Ine biz dokumentler, zatlar, faktlar görkezine ýüzlerine basyp oturýarys. Gelsin adwok nemmeň işgärleri, konsullugyň, ilçanyň işgärleri yalan diýip men ýüzüme suwd etsin ýa Dursultanyň ýüzüne dursunlar. Adamlar şolaň bir gayratlyk nämede görünýär. Siz töhmet atýajaňyz, käbir samsyklangyň we işiňizde bar daray, aktivistler töhmet wagtana töhmet etýär, hökümetimize töhmet etýär. Näme töhmet? Ine bir suwtnamalar bilen görkezip oturýar. Töhmet bola gelsin, ýa ilçana adwokat bilen ýüzleşdiräsin. Özleri gorksama, çekinse. Adwokat tutundurlar, getirsinler. Siz ilçana şunyaly aýplama bildiripsiňiz, ýa konsulluga şunyaly aýplama bildiripsiňiz. Diýsinler, otursun, Dursultanyň ýüzüne otursun, Dursultan türkçe gowurlýar. Türkiýeden adwokat tutaýsyn, Türkmenistanyň tutmagy. Dursultan şoňa suwd edi. Suwd etsin aýdýanlarymyň dogurdygyny. Arkaýyn suwd eder. Alamrada meniň suwd etmäme gerek ýok. Şolar bilen işleşen kadyryň siz zapisleri bar mende. Men şonu bersem boldy. Men kadyra salgylanyp aýdyp oturyn we maňa 100 tutan adamlaryň dokument şeklinde size görkezip oturyn. Şoňky türkmen oglanma Kadir Şarif diýilýär. Bolmasa, owa, dokumentlar bolmasa kadyryň öz aýdanlary yeterlikle dokazasiýasy hökmünde menden bilmesinler. Kadir bilen hesaplaşsınlar, Gulnara bilen hesaplaşsınlar. Mende şeýle bir zapisleri bar, ýanky Erdal Akdemir'in. Men diýär seniň üçin Türkmenistanyň konstitusiýasyny ayağa galdyrdım. Şeýle bir gürle. Sen kim ol Türkmenistanyň konstitusiýasyny ayağa galdyrar ýaly? Nähili güýjüň bar seniň? Olar ýaly uwerin gürler ýaly. Şuňa men näme diýjek bolýan? Ýanky Kadir Şarif şu maşynyk bar, ýanky Gulnara bilen hyzmatdaşlyk edip berýän ýa spravka satyp berýän, ilç neme bilen konsullyk bilen aralykda. Sereden Dursultana bir giden tırlarını açıptır konsulluğun. Ýanky aktivistler, iderleşleri bar edy. Aýdyp berdiň senem maňa telefondan. Öýde boyun alypdyr. Şu Dursultany köşeşdirmek üçin nemen taňa bir giden hakykatlar aýdyp bereýin. Konsulluk sizi berde Türkiýede gedip berýän senem beýleklerem şeýdi ýerlerde. Menem ulanyny, beýleklerem ulanyny diýip bara. Şonatlary boyun alýar. Konsulluk adat raýatlary şular ýa maşynikleri aktivistlere garşy ulanýan eken iderlemakda, ýene etmekde, maglumat toplamakda, adat etmekde. Ani hemçin onda konsulluk şolar ýaly adamlar tapa etdin, Gulnarany iderlemakda, Gulnara bardy maglumat toplamakda, ulanyp elenok. Demek aýdana pis tapar suwpesi. Pis bolan üçin konsullugyň işgärleri, pis bolan üçin ilçanyň işgärleri pis bolan üçin şolar ýaly pisler tapýarlarda dogruçul adamlary iderlemakda ulanýar. Eger aktivistlerin pis bolan bolsa da iderlemaýardylar. Öňler ýaly pisler olary iderlarmy? Näme üçin Gulnarany iderlanyp bir? Ya pis. Emma gowy bolsaň adamlaryň haky, hukuky hakyna ala dedi burasaň, rehimdar bolsaň, adamlaryň kömek etjek bolsaň birazjyk hakykatdanam. Onda sen olaň düşmanlygy gurulýar. Onuň pisler seni iderlap başlaýar, azar berip başlaýar. Şu taýdany görnen adamlar kimiň tarapynda, kim halkyň tarapynda, kim halkyň garşysyna düşman. Görnüp dura şu taýdany. Şoň şunu adamlar birazjyk özüňden pikirleniň diýjek bolýanlar, ol aktivist diýilýän sözlerden gorkup oturmaň. Aktivist diýilýän söz eger hakyky aktivist bolsa, çyn ýürekden aktivist bolsa, ol hakykatdan halkyň aladetini edýän adam. Hakykatdan halkyň aladetini edýän. Aktivistleriň içinde de her durly adam bar. Men özüm tankyd edip gelýän käbirleriniň özleriniň şol öz diýýän zatlaryna eýermeýänliklerini bir gepinde adamyň hak hukuky diýä beýlek tarapdan özlerim töhmende oturýar, bir ýere adat edip oturýar. Onuň ýallarym bar elbetde. Ýöne aktivist diýilýän zat aslynda halkyň
aladat üçin aktiv hereket edip gören adam ol. Halkyň aladasyny diýen adam aktivist. Ondan köp ýagdaýda eger şol döwleti dolandyryp oturandan öýler bar, haramzada bolsa, sen otaň şolaň duşmany bolýan. Sen şolaň duşmany bolýan. Sebäbi sen şolaň kemçiligini aýdýan. Eger şolar halkyň aladasyny diýen bolsa, saňa sag bolsun aýtmaly. Sen şu taýda biziň yetmezçiligimizi görkezdiň, bolýa biz şonu düzeltdik. Sen şu taýda biziň yetmezçiligimizi görkezdiň, suwut etdiň, bolýa biz şu taýda düzeltdik. Halkyň aladasyny diýen hökümet bolsa, sag bolsun aýtmaly şol ýaly adamlara. Sebäbi tanqidsiz ösüş bolmaýar. Adamlar tanqidsiz jemgyýet hem adamam özüni bir tanqid edip durmasa, şu tanqidden kabul edebilmese adamam ösmeýär, jemgyýet hem ösmeýär. Türkmenistana da tanqid gerek o adamlar. Bizde näçe kemçilikler bar. Näçe kemçilikler bar. Şu kemçilikleri hökümet tanqidi taýdan analiz edip, öwrenip, düzedip bolýar. Emma ay gülýäli günümiz bar, nämämiz bar diýip hemme kemçilikleri gözüme otursaňyz iň soňunda näşeler ýaly ýagdaý etse bar bolýar. Gülnara ýaly haramzada da şoň üçin görýär. Tanqid ýok. Tanqid ýok. Wagtynda şonu dudurjak bolýanlar ýok. Birek habar ýetiren oklar näde görüşmeligini bilen oklar şon ýaly ýöne koýdanlardy. Onuň ol has bolup gidýär. Onuň şolar ýaly adyň öýde bir buldokan sistema gurulýar. Çüýrükligiň öýdi, hyýanatyň öýdi buldokan sistema gurulyp gidýär. Onuň oňa garşy görüşmek kyn bolýar. Düşünün adamlar, şoň üçin biziň hem aladamyz o ýagdaýdy, burada şo ýagdaýdy düzeltmek, oglandyrmak, şo sistemany halk üçin işler ýal etmek. Konsullygam, iljananam, ýurduň içindäki hökümetem, buradajyk halk üçin işler ýal etmek. Bir ýaly bir iki adam şey tanqid edip durmasa, asla tanqid bolmasa, gödäwine getirin. Ondan sen çağan zorlaýam, çağan soýýam, sen soýýam. Kim onuň arkaňda dursun? Kim seni ertek gün aladan etsin, ýa şu gün aladan etsin? Şoň üçin gadyryny bilen diýjek bolýan gaýta bar, burada da tanqid edip çykyş edýän adam, dur sultan ýaly adamlar. Gadyryny bilen o adamlar, gadyryny bilen. Onuň dur sultan şu taýda jemläýeli. Ýa aýtjak goşjak adamlar. Ayçak koşacak zadım şöyle şular ýaly vatandaşlar ine bizi как будто bir yaman adam ýaly edip kirkezýär-de seredin jaň eden adamlara ana bular watan dönügi bir sürü sapşenýalary bar size ýazýan watan dönüklerine goşulmaň diýip. Vatandaşlar halkyň aladasyny edýän adamlar watan dönügi däl. Ine men näme etdim? Şo men telefonumda 100den hem köp adam bar şular tarapyndan aldanan. Ýöne şikayetçi bolmaga taýýar ona golay adam bar. Şolar bilen hemmemiz bileleşip toplu bir ýagdaýda Türkiýanyň prokuraturasyna ýüz tuttuk, dogrymy? Seredin. Indi şulary organizowat etmek meniň 3 hepdämi aldy. Adamlar bilen saatlarca telefonda gürleşmek, haýsy dokumentlar galyp, haýsy dogry işlemedilen, haýsy ýalňyş işlemedilen, haýsy tarihden bulary anyklamak bir sürü wagtymy aldy. Bular bilen göreşmek şeýle bir kıyın, как будто men olardan pul alypmyşym, men watan dönügümüşim, men ýene nämemişim, bir sürü galyp maglumat men barada paýlaşyp otyryň, men kimliklerimi paýlaşyp otyryň, men mamamy. Bu adamlar şeýle bir organizowany da, bular bir tarapy Kürt, bir tarapy Türkmenistandan hemmesi üstüme üçdi. Düşünýäňizmi? Hemmesi. Bular bilen göreşmek bir tarapdan hem konsulsiýa barada aýdylýan zatlar ortada. Aňsat däl. Düşünýäňizmi? Şoň üçin men size aýtjak bolýan zadym, eger araňyzda henizem şolaryň aýdýan zatlaryna ynanyp şikayetçi bolmaktan gorkanyňyz bar bolsa gorkmaň. Gülnara Türkmenistanyň prezidenti däl. Gülnara Türkmenistanda bir minister ýa-da bir polisiýa däl. Gülnaranyň hiçbir wezipesi ýok. Gülnara bir moşennik. Hakykatdan hem eliňizde dokumentlaryňyz bar bolsa, şundan aldanan bolsaňyz, men canım tenim bilen size bara kömek etmeye tayyar. Näçe köp şikayetçi bolsa, bu haramzadanyň bara tüm maşgalası bilen, dolandırıcı, moşennik maşgalası bilen hem Türkmenistanda hem Türkiýanyň içinde jenaýete çekmek aňsat bolar. Şoň üçin men bilen habarlaşyň. Aldanan adamlar bar bolsa, men kömek etmeye tayyar hemmeňize. Sağ bolun alamada. Üstadi şo ikramda ýene gaýtalak geçäýeli. Edil häzirki ýagdaýda şu Gülnara hem Akdemir bilen baglanyşykly iş nähili ýagdaýda, ýagny bir topar şikayetçiler 10 töwerek adam öz başyna adwokatsyz göni prokuratura baryp arz etdiler, şeýlemi?
Bir Bir näçe toparam adam sanny berjekler, bir topar owa. Sanny bir berjekler, olar bardylar adwokatsy prokuratura deliller bilen şikayet etdiler. Bir topar bar, biz adwokat tuttuk, pul gymmat bolmaz ýaly şo puluny bilelikde aramyza jemledik. Ondan soň dokumentlary berdik, köpçülikleýin bolup prokuratura adwokatyň üstü bilen resmi ýagdaýda arz edildi. sebäbi adwokatlar berip bolýar, adwokatlydan berip bolýar. Özleri kanuny düşürip Nelegalnylar adwokatsız Hı. berip bilýär. Ana Sebäbi özleri barsalar deport bolýar alamrada. awa onda şo tapagdy bar da ýanky gaçak gelip görenden bir topary adwokaty tutup adwokaty wekil tutýarlar. Adwokatam şo ýanky adamlaryň adından islendik ýerde çykyş etme haky bar, olar dilhat berýär boldy. Beýlekler hem adwokat tutulmadykları hem birazcık pulunu ekonomi edýärler. Tygşitleýärler ýagny adwokat üçin harç etmegiň geregi ýok. Özleri resmi ýagdaýda legal ýaşap berler. Olaram öz başyna topar bolan etdiň güni prokuratura baryp arz edip arlan tagşyryp ýa-da iş hemme hukuknamalaryny, dokumentlerim ýanky görkezlenmeden oňdaşynyň üstüne bu ýerden beýlek nemelerim, ses faýllary, audio, video datlaryny boşuşturup şoňa tagşyryp gaýtdylar. Indi iş häzir gidip otýar. İş gidip otýar. Allah. Indi yaptırmak indi, yaptırmak. Aňsat düşmez. Aýdýan Allah. Akdemir'de aňsat düşmedini Gulnara da aňsat düşmez. Sebäbi ol arzalar kabul edildi, hasaba alındy. Hasaba alınan soň işem açylan soň onu yapyp onu aňsat yapyp bolan noktaýa mesele çözülmeli. Ýa-ha olar doğru şular günäsiz diýip aklamaly. Allah. Ýa-da günäleri barmy? Diýmek çare görmeli. Şoň üçin bilen sırtyna ot düşüp dur, şu wagt ben pikir etmäňinde soňky wagtlar näme üçin Akdemir aralarda üstüňde haýbat atýar da, ýaman arkaň urlaýady. Häzir ýaman aladallar, ýaman aladallar. Ýylyna çykyş etip öwrüne aklajak bolýar. Näme üçin? Edip beýdibini şu ardalary ýylandyrjak bolýar, türkmenleri köşeşdirjek bolýar, şoň umyt alýar. Umydy geçmeýär, indi geçmeýär. Şoň üçin bular Allah. arkaýyny iş alyp baryp bilmeýär. Şonu da eger göräýseňiz, nigirdedir bir ýerde häzir ýene de ofis açyp, firma açyp, şular ýaly işi ýola goýanyny görseňiz, ýokman bir de habar edin, Nursultana çykyň, şo taýyn barban bagladar ýaly edip bolýar. Sebäbi jenaýat işi açylan adam ýa-da ýene de şol iş bilen meşgulanyp otursa, bu Türkiýanyň özü üçin maskaraçylyk. Suwut prokuratura sistemi üçin maskaraçylyk. Aňyrda arda ýatyr bir giden arda. A bularam ýene başga tarapdan, ýene başga ýerde şol burda da açan bolup, ýene işin dowam edip otursa, o näme bolar o? Şoň üçin türkmenler şuna da sedeminli goşundygy, goşun eger göräýseňiz häzir, şo başga bir ýerde ofis açyp, adresini görseňiz, içinde de Akdemir oturan orada haramda. Güni şu baradaky maglumaty polisiýa ýetirin ýa-da Nursultana ýetirin, ýetirmeli ýerine onuň adwokatyny ýetirýär. Şo taýgam üstüne grup bas edip polisiýa naral etmeli. Indi bulan aýanyň aşağı diňe owat bolup ýanmaly. Bular özüne ýer tapmady ýaly etmeli häzir. Bir ýer özlerini sümüp edilip hine giren bir alaka bolar ha, şonu ýaly edip gizlenip bilseler gizlensinler. Bolmasa da gidi ellerini aruşyny gidi ýaşalar turma. Şonu ýaly etmeli. Gidiýänçe men durjak däl. Ana Kronika Türkmenistan sağ bolsun, edilen şikayetler barada dokumentlary berdim. Azatlyk radiosu hemmesi ýazdy. Şolar bar gidiýänçe adalatyň öňünde jogap berýänçe men durjak däl alamrada. Sebäbi aldananlaryň arasynda şeýle bir suratlar gelýär, ýüregim ağrıýar. Ölenler bar, onkologiýa keselleri bar. Onkologiýa keseli bolan çağlaryň Türkiýe gelip liçeniýa bermek isleýän aýallary aldapdyrlar. Meniki ýan bileňiz hemme zatdan geçtim. Men eýýäm nähil aýdaýyn sizde de prinsip meselesi mende. Düşünüňiz, 1 ýyl sürsün, 2 ýyl sürsün alamrada durjak däl. Bolýar. Sebäbi halkyň arkasynda biri durmasa, şeýdip el birligi bilen adamlary şu ýagdaýa düşürip otyrlar. Düşünüňiz? Bolman adamlar o biz öz mertebemizi goramak üçin etmeli. Bir türkmen hökmünde bar, millet hökmünde bir maskara da öwrülmeliler. Keseden häzir bar, Nursultan etmese ýa ýene bir etmese bar, bir hili biz hakykatdan bir barp ýatan guturan millet ýaly bolup görünýär. Keseden teresten şonu ýaly bolup görünýär. Edenlerini edip ber türkmenlere garşy, Türkiýanyň içinde başga millete garşy edip bilýän ýok. Türkmenleriň bloklaryny sallap, şoňa garşy işlat etmese bir hili biz wara tutuş dünýä jemgyýetçiliginde onuň beýlek milletden bir bir hili hakykatdan bu toran millet ýaly bolup görünýär. Şoň üçin iň bolmany şo maskaraçylykdan çykmak üçin wara biz bir zat etmeli ho. Biz bir zat etmeli, gowlanmaly. Iň bolmany şol türkmen adynyň bir mertebesini taklamak üçin, goramak üçin etmeli. Şonu düşünýärmi adamlar? Düşünýärmi? Ja.
Şoň üçin sizem hareket edin. Oňul düňe bir Nur Sultanyň ya men ya başga bir 2 tane adamyň işi däl, bu tutuş türkmen milletiniň, türkmen halkynyň işi hoby. Öz mertebäň abyryň goramak, ya türkmençiniň goramak öz bir aýdana bir adyň goramak üçin etmeligiň bolmaly şonu. Şoň üçin şoňa gyrtanda şonu ýaly duýgularam bar. Tawol taňryalkan dursadan ýene bir gedek şu edýanalardan üçin är ýerinde ärleň durmadyk ýerinde durýan, durup edýän, birden erkekler ortalaryna bagyşlaňlar, bir zatlaryny tandaşyp görenler hele içede ýok. Gyňa jorap ýaşamaly adamlar dara köpüsi erkek tip. Ýene de gürleseň şolan köpüsiniň saňa da gögün ýetmeýär, beýleklerde gögün ýetmeýär, başarsa da sen mertebeň kimde çek ana. Töhmet atşak, şyltak atşak ana bar başarýanlar, erkek dilýän köpüsiniň. Bolýan adamlar onda şuňlukça şu taýda jemleýär, ýöne temany dowam etdirer, waka ösüp gidip otur, ýetädir bir çykda tanyşdyryp durar, sürçen şeýlemi? Hawa hukman suratda. Bolýar. Orunna Nur Sultan teňe Sağ bolun. harp edip beren gurrun üçin köp sag bol. Adamlar Sağ bolun, sizem. adamlar men serpdiňläriniz üçin sizde de köp sag bolun.